Assalamu alaykum, hormatly izleyijiler. Şugun 2026-njy ýylyň 20-nji iýuly hepdeniň şenme güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly izleyijiler, şugunky biziň temamyz Kaspy deňizine uruş geldi. Şu arda urunlar, ýöne ondan başga da bir topar materiallar serdip biz ýanky gepleşigimize dowam ederiz. Şugun gepleşigimizde Muhammed Öýjü gatnaşýar, häzir gelýär bir näçe minutdan. Oňa çeldi men özüm alyp baraýyn. Yine birinci video men size görkezjek bolýan internet verdim. Hormatly dinleyijiler, bir minut. Yine söyledim, экс-глава Туркменских железных дорог получил в России 8,5 года колонии за контрабанду МДМА. Yine şu materialy internet verdim. Hormatly dinleyijiler, Rahman Hıdırov diýilen öňki Türkmen demir ýollarynyň ýolbaşçysy Rossiýada öz ýanky gezýän ayal maşgalasy bilen tutulýar. Şo ýerde de LSD diýär, ýanky ýürütülüşden tabletka bir topar narkotiklary bar eken. Şu Hıdır Rahmanov näme, ýagny Raşid Miredowyň esasy kaşlygy bolýar. Şol adam şol narkotik satýar diplomatическое прикрытие diýär, ýanky diplomatik tarapyndan muny ýanky goraýarlar hukuksyzlygyny ve narkotik taşap, ýanky narkotikdan pul alıp Raşid Miret bilen paylaşýar. Men öňüm diýen, Türkmen hökümeti bular banditler. Bular bir hökümet, döwlet däl. Ýöne bize kartin görkezýärler, hakykatdan bolsa banditler. Nirde ýanky bir ýol boşy, ýa-ni işlerden ýol boşy, ýanky serhetde tutulýar. Haýsy döwletde bar şu wagtda? Ýok, Türkmenistanda bar. Ne şol Hıdır Rahmanov Türkmenistanyň prezident gorawynaky işleýän bir ýol boşy, ýanky dogany bolýar. Ene şoň üçin şuny çykarmak üçin, ýagny Türkmenistan 3 milyon dolar eltýaşöre satyn aljak bolup, sudyany, ýanky kadiýeti satyn aljak bolup, oňa pul berip çözjek bolýan material. Ünsürüm. Biz adalatlyk gözlär Türkmenistanda. Biz adalat suwtdur gözlär. Hökümetiň özü ziyatky berip, başga döwletde korrupsiýa diýär. Suwtdur. Ünsürýärmi? Tutulýar, Raşid Miredow ılgyýar, şo ýerde ýanky Esen Nemev diýip şo ýerde ýanky pasol bar. Şol pullary alyp baryp adamlary gürleşip, ziyatky berip şol işi ýapjak bolýar. Olam hiç. Ünsürüm. Şoňa köp ýyl kesilmeli. Alyp baran narkotik ummasyz köp. Ýöne şol adam ýanky SWO pul harj edip, şo ýerde veteranlara pul harj edip, invalidlere pul harj edip, ýanky elbetde oň tarapyndan Raşid Miredow harj edip, şuraya bir karakteristik alýar, gowy, ine şuraya bir gowy adam smekçaýyş ýapsaýarsa ýa-da gowy adam, ine şuraya ýagny gowy işlere diýär, SWO pul berýär. SWO diýeni u Rossiýa Ukraina uruşunyň Rossiýa pul berýär. Invalidlere pul berýär diýip, şol adam ministr bolan wagty, ýa ministrlikden çykan wagty biziň türkmen maşgalarymyzda, invalidlarymyzda, biziň türkmen watandaşlarymyzda, kynçylyk görýän watandaşlarymyzda, köp çagaly, köçede gezip ýören adamlara kömek etmän, tutulan soň SWO, ýagny şo ýerde bir topar alkaşlar, bir topar ýagny türmede oturanlar SWO baryp görüşende, ine şolara podдержка diýip, ýagny kömek diýip pul goýberýär. Ne şo pulluň esasynda da şoňa ýagny 15, 16, 20 ýyllarda 8,5 milyon berilýär. Smekçaýyş ýapsaýarsy. Ne Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle, ine özüňiz tanyşyp bilersiňiz, Moskovska suд оставил в силе приговор бывшему руководителю АОТ «Демир ýollary» Туркменских железных дороги Хыдыру Рахманову, осужденному на 8 лет и 6 месяцев лишения свободы за контрабанду и незаконное хранение психоактивного вещества МДМА. Апелляционная жалоба защиты была отклонена. Muhammed, assalamu alaikum. Men häzir şol
İyidigider yeni bir korrupsiyoner barady gurrun edýän Türkmenistandaky. Ýöne şu korrupsiyoneryň arkasynda yine de beýle korrupsionerler bar. Raşid Merýedow ýaly prezident ahranada işleyen adam, ana şunu dogony, şunu gollap ýören, şunu kyş edip ýören. Bular bir bandit topory. Gurbanyl Serdar we onuň ýanyndakylar. Ine şu ýaly prezident egerde adalatly bolýan bolsa, Serdar Berdimuhammedow ýa-da Türkmenistany özgöçlüğe getirjek bolsa, ýa-da Türkmenistany adalatly, kanunçylyk ýöretjek bolsa, birinji bilen daş etmeliler, banditlary gözlemeliler. Öz ahranatyndaky işleyen Arkaç Hydyrowy tutup etmeli. Ve bütün dünya ülkeleri ine şu adam narkotik satyan adamın arkasyny tutup narkotik satýarlar. Raşid Merýedow tutup etmeli. Näçe başga döwletler ziyaretde berip sen nime diýen, ýani korrupsiýa diýen. Bolmasa Serdar Berdimuhammedow näme Raşid Merýedowyň edýän işini bilmeýändir öýdýärmi? Muhammed ağa. Elbetde bilýär. Diýmek bular bir banda. Egerde bilmeýän bolsa näme iş ýapýar 3 ýyldan bäri prezident bolup? Ýok bolsun gittin, hiç hat bilen o. Bilýär. Özü urodýar. Raşid Merýedow şeýli bir tilki, rossiýski agent. Gurbanyň Serdar ruhsat bermese demem almaýar. Tuwalyada giden ok ona gurgun etjek. Demem almaýar. Ine şu arada Muhammed ağa näme diýjeksin? Ine demir ýolu ýa-ki Türkmen demir ýolunyň başlygy, öňkü başlygy Rahman Hydyrow Domodedow aeroportuna ulu partiya narkotik serişleri bilen tutulup 2,5 mil batylýa oň daşyndan Raşid Merýedow 3 milyon dolar eltýär şöýre hökümetiň üstü bilen şular zaatga berýärler, onu bunu nime diýärler, töleýärler we SWO ýa-ki Ukraina uruşuna giden ortary aňyrdan ýaralyp gelenlere, veteranlara kömek diýip ýa-da uruşa kömek diýip ýa pul goýýarlar 3 milyon dolar. Bu näme diýjek? Näçe şu adamlar Türkmenistanyň içinde bir topor adamlar video yapýarlar, prezident ýülenýär, hiç kömekden oklar ýöne bir narkomany, bir narkotik satýan narkodealer çykarmak üçin bu ýaly hereketler bir kontrol edýär. Ondan näçe Türkmenistanda tutulur işletin, näçe Türkmenistanda adalatly bolsun, näçe prokuratura işletin, näçe tutulur karar çykartyn adalatly. Öýleri öz döwletinde bir kanun hereketler edip bandit topar bolup başka döwletde yine de korrupsiýa edip bandit topar bilen ýa-ki kanun bolýarlar. Bu näme diýjek Muhammed ağa? Salam Murad ağa, salam vatandaşlar. Murad ağa, men şuna biraz başgaçarak çemeleşýär. Farslarda bir söz var, terk adet merezes diye. Yani öwrenşen dağıtların taşlamaklık özü bir ketelçilik diye. Bula şu atlam öwrenen bu zatlara. Kanuny bozmana, dünýä kanunlaryny äsgermäne, narkotik satmaga, saýlaw geçirmäne, saýlaw geçir dip öz ogluny getirip goýmana, hökümet ýol başçylary edenetdiligi, jogapkärlikden gaçal bula öwrenen. Ýöne häzir dünýäň üýtgenliklerini gören aklar. Şonu düşünü bilen aklar. Häzirin öňküýanak mukadiyende, häzir dünýä üýtgedi, häzir türkmenle üýtgedi, häzirki ýagdaýda bula pikir etdiler, öňküsi ýanak biz öz adamyz diýsek, ortaýadan suwdy karar çykarar, muny boşadorly diýip. Pul berip, döwlet goýup, şoň iýine düşdiler. Şoň çykarjak bolup. Ýöne oňarmadylar. Biz ady näme anlatýar? Indi şu gurrun şuň üstünde. Şu uli siyasi bir mesajı var. Siyasi bir şundan düşünmeli adı var. Irak yani bir ay bundan önce dahi ortayadan Türkmenistan'daki pasolstvatının naçalnik addeli yürüyte seydi türmesine barıp şu tadı ortayattan bizim aktivistimizi alıp giderlerinin izinden vardılar. Saddam'ın izinden vardılar. Saddam'ın izinden varıp şunu saklayış şartları bilen tanıştılar. Özü bilen gepleştiler. Ondan şunu şu Saddam'ın kakasına gelip ayttılar yağdayı şeyledi. Şun yanak derecede
Orfiyet devleti Türkmen aktivistlerini qoğrap, iyine düşüp şon bağlamaklar ne men anlatıyor? Orfiyet inni. Berdi Muhammed'i cidana. Berdi Muhammed'in doli avraydın düşenine göz yetirdiler. İnni Türkmenistanlı, önkü Türkmenistan ne? Türkmenistanlı yirgen yerle Berdi Muhammed'den. İstenlik vakti Türkmenistan'ın Ortiyatın vilyaniyetinden daşlaşıp biliyor. Şu sebepten bunu halkın göğünü tapacak olup Berdi Muhammed bilen öz arasını aşık oluyor. Şunun iminni şun yanak ramkada şu mesele seyredilmeli. Yani Ortiyat devleti Berdi Muhammed'in yakın adamı olsa da anamdar adamı olsa da pul bersele de şunu türmeye battılar. Şunu dine şu ramkada doğru düşünüp oluyor. Yani Ortiyat öz arasını Berdi Muhammed bilen yuvaş yuvaştan açıp Türkmenistan'ın gelecekki siyasi ütköşüklerini özlerini tayinlanıyorlar. Şu hem bize bir mesaj ortun adamını getiramenler göğünü Berdi Muhammed'e de bir mesaj Ortiyat inni seni kabul etmiyor. Men buna başkaça deyip bilecek Muhammed ağa. Bu için bütün dünyada terörist. Terörist bir devleti dolanırıp var ya. Hatta şu devlette kanunçuluk var. Hatta şu devlette narkotik satyani yani ziyadka seyretmen basyalar. Türkmenistan'na uruş yok, parakatçılık, atuda atman, neutralitet, bir taraflık, yine ordat, yine plan gör, arkada milli lider, yani arkada serdar arkadağlı, yani yine ordat, bir topar bulunun nemeleri var. Заслуженный врач, заслуженный arxitektor, geroy Türkmen. Neme yani şu birdat koyup bolyan bolsa bütün dünyanı güldürmek için koydular öldürme. Yine şu devlette kanunçuluk yok. Hatta ortada terörist devlette de şu kanunçuluk var. Yine narkotikleri tutup bastılar. Türkmenistan'la hana Habib ola beydeki yani narkotikler narkotikte yaşap gören Habibov neymiş on yani Aydınçı. İki edek Muhammed ağa iki edek tutuluyor narkotikler. İki edek hem amnistiya çıkıyor. Alişer Sakhatov, Abdullah, Mansur Mengelov, Beylekiler, Duşemov, olar kanun olmadan ok, olar yani hiç yani cinayet işlemeden ok, türmeden çıkmayan ok. Men düşünem ok. O zaman yine arkada ferdarımız var, adaletçilik var, hayta adaletçilik var. Eğer de doğru da diysen bastılar, narkotikler o zaman yani amnistiya çıkarıp koyuyor yani. Ve teminden pul kazanıyorlar. Bandit devlet, bandit siyaset yürüdüyor, bandit hareketler oluyor. Şondan halk gözönüyor. Biz şuna aytacak oluyor. Biz bir ütköşükler aytacak olamaz. Ben bir zat gözecek oluyor. Muhammed ağa, serin. Yine hem ministerler, daşı işler ministerler Türkmenistan'ın. Türkmenistan'da daşı işler minister postu katı vacip. Neyemçi? Ol Serdar ve Gurvanlı Berdi Muhammed bulara içinde de interview verilen ok, gurlayan bilen ok. Şun hemme aytacak koyacak zatlarını daşarı ministerlik öğre diye. Yani şunun daşarı yurtta yürütmeli siyasetini daşarı işler ministri yürü diye. Ve bunlar nekompetentni. Ol Fransızlar diyor pas capable. Yani bunun kapasite yok. Yani bunun yani potansiyeli yok onu yürütmek için. Ünferin Abdülkuliyev 9 sentyabrda 1990 yılda geldi 92'de işten gitti. 92'de Galıpverdi Ataev geldi, 95'te işten gitti. 2 yıl, 3 yıl. 95'te Barış Şıkmaratov geldi, 2000'de gitti. Yani 5 yılcık oldu. 2000. yılda Batır Berdiyev geldi, 2001'de gitti. 2001'de Raşit Meredov geldi, şun 2026. yıl, şun. Yine şu yıl 2026. yıl, eyyam 25 yıldan beri şul diktatorlara ortun agenti hizmet edip diyor. Ne yapmış şunu ayıp bilen oklar? Ya ortalar dur arkasında. Ayıbilen oklar. O neme
näme şoň ady, Daşy işler ministriniň ady Russiýan. Aýran bir göräň diýär. Lavrov. Lavrov. Aýran bir göräň, elem bir göräň diýär. Şoň üçin bizde azatlyk, adalatlyk, bitaraplyk eta filkine gramata. Eta bordel diýär, nemeler fransuzlar bordel diýmek bir ol başlan bolyn kültürlü edýän aýallaryň ýerleşen jaý. Hiç zat nizakony, hiç zat şoň saýlawlaran nizakony falsifikasiýa, şoň öýlerini özüne gahrmançylygan falsifikasiýa, alyp barýan işleriň falsifikasiýa, işini ýöredip bilen ok prezident bolup, düşünüp bilen ok bir ýerde kabinet ministri geçiren ok. Şol fotomontaj edýärler, ýani montaj edip goýberýärler, fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär. Bilýärmi näme fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär diýärler. Sebäbi gürlä bilen ok. 2005 minutdan köp gürlä bilen ok, siýasat alyp bilen ok. Şurada açyk efirde bizi ýaly gürlä bilen ok adam. Şoň üçin ýüzüni görkezýärler de galanlar montaj edip, ýani goýup goýberýärler kabinet ministri geçdi. On ni kompeten, on ni sposoben. Ne şo ýaly. O zaman şu prezidentden biz reforma garaşýar, Türkmenistanyň ötüşine garaşýar. Türkmenistanyň ýa jemgyýet ösür, halk ösür, hünärmetli ösür, ýa azatlıklar ösür, şo zatlar garaşýar. Hiç bir perspektiwa ýok. Hiç şeýle. Men şonu düşünjek bolýan. Kagazy muna oğlunu saklaýar. Oğul onsa da nekompetentni. Başaran ok. Kagazy şonu da şonu ýa gorap saklaýar. Balamy sataryn bolyn, men wezipembe oğlumun wezipesini gidirmem ya. Bular ho ömürlük gelen adamlar. Bular prezident taýlary bolmaly, ol ýanky post taýlanýan post. Sen milli lider wagtlynça adam, sen ölmeli, ertel gitmeli, sen milli liderliň ýapylýa, ýanky o zatlar pikirmeden ok. O zatlar gerek ka banditler, ýönökay banditler, maşenikler. Yine şeyde Muhammed Ağa, indiki nemeýanem terdeli, yine de Евразия Tuday'ın bellak geçýär, yine şuryaly, bütün dünya şunu belliýär. Türkmen halky hiç zatdan habary. Ne Türkmenistan teleradio kampaniýasy, telewizionyasy, ya TAS ýanky TDH, Türkmen döwlet habar gullugy bir ýerde aýdyp geçdi. Ne prokuratura çykyş edip aýtdy, şuryaly, neme boldy tuttuk, yine tutuldy, zat etdi, bizden basar ýerde hiç zat ýok. Hamala hemme zat gülýärli. Hakykatdan bolsa bul bir dünýäde bir uly nonsens. Hökümet işinden çıkan adam batyrýa arkasynda ahranly prezidentin ýanky başlygy dur, arkasynda Daşy işler ministriniň başlygy dur, ılgap ýanky meselen çözjek bolup korrupsiýa diýär. Bul bir katastrofa. Diýär katastrofa. Ýani hiç ýerde aýdylan ok. Murada bilýärmi şol adam? Ol işten çıkana son çıkarılıyor. Ol bütün Türkmenistan'ın ve de demiryol tavar aýlanış nemesinin başlığı, yani vagonlap şol adam narkotik uğradan bolmagy mümkin. Teve Moskwada arkaýyn ekidişi şonu anlatýar. Men edip beren adam şu diýär da, men öň edip beren adam şu diýär. Indi näli men tutaýarlar diýär. Yo Muhammed Ağa, oğlum hiç arkasına prezident ahranaň ýoluna bir dur, kıyışa dur. Bu tarapına Raşit Meriyev şol adam şoň kaşylýar. Bile ýanky bular skema edip ýyllar boýy satyp ýörler o. Satyp ýörler. Hökümet meçhurnäki işen adamlar. Telewizionda seyretsen o tilkijik, ay bir ýanky sada ses bilen, bir mülayim ses bilen, ýa bir psihbanisadan çıkan bir ýöneköje gürläp bilmeýän adam ýaly bolýar. Gatam gürläp bilen o. Özüm gutoran alkaş. O arada biz ul material edip de şol adam Türkmenistan gawra tokun adamyň biri şol. Niýazow hyzmat etdi, indi Gurbanly hyzmat edýär. Ýöne Russiýa tarapyndan agent Türkmenistana berkidiler. Ine Türkmen hökümeti kontrol näýe edilýär? Men saýdym ine şu dönük, vatan dönügi Raşit Meriyewiň üstüne edilýär. Şoň üçin şoň maşgalatyny görseňiz, çağrıny görseňiz ýüzlerine tükürüň vatan dönügi diýip. Şonu ýaly haramzadalar Türkmenistan şuny getirdiler. Banditler bular. Bular türme sokmalar, oğuzdan depe garaşyp bular ýyllar boýy. Indiki ýanky video seyredeli, şu ýerde Muhammed Ağa
Men bir video köjek bolýan, ýene bir bellek keşek bolýan 24-nä rowna 1 ýyl boldy. Alisher Sahatov, Abdullah Urusow uğurlanıp Türkmenistana akidileni. Muňa transnasionalny repressiýa diýilýär. Ýagny hökümet diňe Türkmenistanyň içinde däl, daşar ýurtda öz edýän içindäki repressiýalaryny daşar ýurtda başga bir döwletde, başga bir konstitusiýanyň içinde, başga bir kanunyň içinde, başga bir territoriýada repressiýalaryny öz garajyna garşy geçirýär. Ene muňa transnasionalny repressiýa diýilýär we döwletler tarapyndan iýzalanýar we ýolbaşçylar kim şunu edýän bolsa tutulýar. Şoň üçin Gurbanly Berdimuhammedow Gaga barmak üçin bir topar materiallar ýygynyp gidip otyr. İnşallah şunu Gaga eltmeli we. Ine serden chronologiýany biziň daýyş grupaň ýolbaşçylaýýar. Хронология событий. Дело Алишера Сахатова и Абдуллы Урусова. 28 апреля 2025 года. Граждане Туркменистана Алишер Сахатов и Абдулла Урусов, находившиеся в Турции в качестве заявителей на международную защиту, были задержаны в городе Синоп. В тот же день им был присвоен код Г-82, после чего были приняты решения об административном задержании и начале процедуры депортации. После оформления документов оба были этапированы в Центр временного содержания Ак-Юрт в Анкаре. Позднее Алишер Сахатов был переведен в Центр временного содержания Эдирне, а Абдулла Урусов в Центр временного содержания Пехлеван-Кёй. Спустя некоторое время Абдулла Урусов также был переведен в Эдирне, где оба вновь содержались вместе. Во время задержания, по словам Абдуллы Урусова, сотрудники Центра неоднократно говорили ему: «С тобой придут разговаривать сотрудники МИД». Весна, лето 2025 года. По информации адвокатов, деятельность обоих активистов документировалась. Их страницы в социальных сетях неоднократно блокировались. Предпринимались попытки ограничить распространение информации об их общественной деятельности. 24 июля 2025 года. Около 19 часов 58 минут Алишер Сахатов в последний раз поговорил по телефону со своей супругой Гюлалой Хасановой. Во время разговора он сообщил, что в центре ведутся работы с телефонной связью, и вечером он, возможно, не сможет позвонить в обычное время. После этого разговора связь с ним полностью оборвалась. Это был последний известный контакт. Позднее администрация Центра временного содержания Эдирна сообщила, что 24 июля 2025 года ориентировочно между 21:00 и 22:00 Алишер Сахатов и Абдулла Урусов были освобождены. После этого момента их больше никто не видел. Их местонахождение остается неизвестным. Hurmatly şarkıyı dinlediniz, bolyan zatları. Ine şu material şundan oturanok, üntferin, ine indiki materialı, ine bizim aktivistlerimiz Paris'de protest geçiriyorlar. Года годовщина со дня исчезновения Алишера Сахатова и Абдуллы Урусова. Это наши два гражданских активиста, блогеры, наши герои, которые не побоялись. Yine bir nemeni öküden Muhammed Ağa bizim aktivistlerimizin yanlış çıkışını bir minut. Efendim, yine Paris'de, yine de bizim Paris'de değil, Fransa'da bizim aktivistlerimiz yine çıkıp gollap ediyor. Indi protestler köp ölür, Alişer Sahatov boyunca, Abdullah Urusov boyunca ve beylik aktivistler boyunca. Biz netip yakın gelecekti. Yine 24'üne başladık. Yakın gelecekti. Ul protestlerde bir neçe döwletde. Gatı yakın gelecekti. Şoň üçin bizi gollan Abdullah Urusov, Alişer Sahatov gollamaly sebebi Abdullah gatı ýöne koýulan, student oglan. Ol hiç wagt öz çykyşlaryna ýa-ni halka garşy ýa-da hökümete garşy çykyş etmedi. Ol ýöne hökümetin ýalňyşlyklaryny düşündirjek boldy. Şoňdan kemçiliklerini aýdyp başlady. Tanqidlap başlady. Onu bizim doğru hakkımız vardır. Hormatly dinleýär.
Muhammed ağa, men yine bir video görkezeyim. Ýagny şu material boýunça, bir minut. Bir minut. Ine şu video ünsürplerden hormaty ilişler. Alişer Sahatov'un Abdullah Urus'un advokaty ýa-ni mecliste, men ýalňyşmasam mecliste çykyş edýär ünsürplerden. 1990'lara döndük arkadaşlar. Şu iki kişiyi görüyor musunuz? Ya Türkmenistan vatandaşları Deputat bu Murat ağa. önceden Kürtler kaçırılıyordu habire. Zorla kaybedilip kaçırılıyordu. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov bu iki kişi. Türkmenistan yönetimine muhalif iki kişi. Türkiye'de oturum izinleri vardı ama Türkmenistan yönetimi Türkiye'ye herhalde şikayet etmiş. Adamları buna rağmen Edirne geri gönderme merkezine aldılar. Anayasa Mahkemesi ihlal verdi. Ya ne yapıyorsun ey idare dedi. Ama bu iktidar anayasa falan, mahkeme falan dinler mi? Ayaklarının altında çiğniyor. Adamları sonunda serbest bıraktılar. Ne oldu biliyor musunuz? Sonrasında bu insanlar buharlaştı bakın. 4 tane çocuğu var Alişer Sahatov'un ve bu insanlar yok. Türkmenistan'a belli ki iade edilmişler. Hiçbir açıklama yapmıyor. İçişleri Bakanı'na da soruyorum. Ya ne biçim bir ülke burası arkadaşlar? Olacak bir iş değil. Adamları yok et. Ine terden Milletvekili şu. Ya şimdi sonra Peki. Teşekkür. hormaty ilişler, men haçan size diýsem, Türkmen hökümeti banditler Glavbandan başlygy Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar onun ýanky daşy işler ýurt boýunça bandit narkodilleriň biri Raşit Meredow. Onun bir komandasy bar. Narkotikler, aýdýarlar, pasport biznesini diýerler. Bular hiç tatdan gaýdan ok. Serdar bilen Gurban Berdimuhamedowlar bulara näme diýär? Men size adaýlyk söylýän, näme şonu edin? Bir de kahraman adlarını verin, bir de zaslujny guruluşçu adını verin, bir de zaslujny medisina adını verin, bir de garat bir topar adlar verip, bir de zat diýmän, nämeteniz ine halk basın, ogurlan, yapın, nämeteniz edin, bir de şonun kellesi kalmasın halkın diýip, halka hizmet etmeli adam, hökümet işgärlerine ad pul verip, ýa-ni halka karşı güç durýar. Ine bolup geçen zat. Men şoň üçin bular bandit diýen. O zaman kimde kim yallaklar, demokratçılar, Türkmenistan gowy, ine gözel bol ösýazat diýseniz, siz ýalňyş ýaňyz, banditizm ösýär, korrupsiýa ösýär. Biz %100% korrupsiýa bütün dünýä bellek geçip otyr. Men aýdamam onu. Bir näçe görkezdim men. Ine real ýagdaýlar. Muhammed abi bir kiç komentary bersen, ine Türkiýe meclisinde şuň aýdan zatlaryny Araplara görýär, Eranlara görýär, Ýewropada görýär. Hemme ýaýrady şu material. Murat ağa, men bir zady hemme aktivistleri utlajak bolýar. Yani biz öňkülerden tapawutlykda inni Türkmen döwletini eden etdiligini jogapkärsiz bolmajaklygyny biz duýdurdyk. Inni Türkmen döwleti düşüner derejesinde boldy ki aktivistlere zat diýip bolmaýar. Biz şeyle bir iş alıp bardık, bütün dünyanın ünsünü Türkmenistan'a çektirdik. Hatta inni Türkiye devletinin içine, televizyoniyetine, gazetine, inni parlamentinin içine Türkmen devletinin Türkiye'deki düzgün bozmaklarını, cinayetkarçılıklarının hareketinin karşısına kıygırıp çıkış ettiler. Şu ulu üstünlük bu için. Inni biz Türkmen devletine bir daha düşünürdük. Näme yamanlyk etjek boldum? Hökmen izinden jogap bermeli bolarsyň. Behäzirem yeterlik de. Biz inni şolary izine gaýtardyp, kompensasiýa töledip, ötünjem soradyr. Bir şu ýakynlykda bolýar. Öňün Amerikan Kongresinde yürüyte yığına geçirildi. Türkmenistan'ın türmeler ýagdaýy, politzaklüçörni, transnasyonalni represiyeti arasında yürüyte çıkış ettiler. Azatlyk Radyosu dün şonu koydu. Bizim aktivistler toparımız Orta Asya'da şona katnaştılar.
inni biz şeyle bir skema dörettik. Berdi Muhammed bizim elimizden inni sıpı bilmeye. Biz halkımıza bir daha da subut ettik. Biz aktivistleri öne çıkan adam, hak hukukun korap bilen adamlar sesi göşeler kolla vermeli. Bollum bana. Yine men konstitusiýanyň 4-nji maddasyna okap bereyim. 4-nji madda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamlar. Ýagny şu kanunlar, döwletdäki işleyen adamlar bize servis etmek üçin bizim daşymyzda olar wtorostepенный, ikinji ýa-ni tapyk hökmüne seredilýär. Etaty adamlar, bizdir. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Anladınmy? Baş wezipesi. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetini erkin ötmegi üçin şertlerini döretmegini üpçün edýär. Raýatlaryny, at awryny, raýatyň janyny, at awryny, mertebetini, adatlygyny, şahsy eldegirmezligini goraýar. Ine hormatly ýerleşler, konstitusiýanyň şunkuguna Türkmenistanyň konstitusiýasy ona da berkidilen. Şu konstitusiýanyň esasyna şunki durmuşyň kanuny esasyna ine şurýaly hökümet bize hyzmat etmeli. Bular banditler. Bular adam oğurlaya daşyurtdan. Haçan sen daşyurtdan adam oğurlasaň sen eýýäm diň içine de daşyurtda prestuplenýe. Sen öz ýanky jenaýatyny daşyurda ýaradýan. Ola bir. İkinji, egerde şol iki adam bir zat üçin tutulan bolsa, ona prokuratura jogap bermeli, sud jogap bermeli, polis jogap bermeli. Hiç haýdyndan jogap bolan oga. Muhammed aga men şondan ýen döwlet ýok. Prezident jogap bernok, prokuratura jogap bernok, sud jogap bernok, ýanky polis jogap bernok, MHM jogap bernok. Kimiň ýanyna barmaly? Adam gitdi şeýle. Kimiň ýanyna barmaly? Jogap berýän ýok. Jogap bermedi hökümet, o hökümet däl. Ol kime hyzmat edýär? Öz-özüne hyzmat edýär. Öz-özüne hyzmat edýän banditler. Halky talýan banditler. Men şoň üçin ýen gaty çalt ýagdaýda biz 27-nji oktýabrda üýüşüp Gurbany Serdar Berdimuhammedow gulundan tutup jenaýada çekmeli. Raşid Meredowa göni ýanky yapmaly. On watan dönükligini subut ediligi men size ýaňja görkezdim. Lavrov da hojaň edýär göni. Bu dagırdap ol ataly ogla hemme zatdan gorkýar. Türkmen halkyndan başga zatdan gorkýar. Ine tekrarlar rohjan etse büyüküp ılgap darıp yankı ellerine okşap başlayın. Ne şeyle? Murada günde dünya şu an Türkmenistan'ı häzirki döwlet yol başçıları deyip inni kabul edip otelerde. Bilýärmi näme üçin kabul etýärler? Düýp manasy. Eger ýurduny halkyra bolsa, problema ýüze çykmasa, dat bolmasa bizim hem işimiz yok, onu bolýar diýip şu usturaýyt bulara da. Ýöne häzir eýen düp götür ütgödi. Inni Türkmen döwleti ýurdy dolandyryp bilmeýänini subut etýär. Halkynyň öňüne jogap bermeýänligini subut etýär. Halkın kanuni isleýlerini kanaatlandyrmaýanlaryny subut etýär. Inni ýurdun içindäki problemalary aýtýany, bir kanun daşary ýurtdan ogurlap alyp gitýäni subut etýär. Biýeni bir döwlet ýurdu dolandyryp bilenä, saklap bilenä. Şol üçin Ýewropa döwletleri Türkmenistana basyşyny hemme tarapdan güýçlendirip başladylar. Sen öz döwletlik borcuny, yani konstitusiýon obýaznasyny yerine ýetirip bileňä. Şol üçin sen bir ýurt dolandyrmaga hakyň ýok diýip şoňa diýir edip durlar şu an. Şol üçin bula jogap berenä. Jogap berseler utturýar. Onu tasdip bermeli. Alişir'in de hiç cinayeti yok. Ola yurdun içinde problemalar aýtdy. Kanun boýunça aýtdylar. Dünya düzgünleri boýunça aýtdylar. Näme üçin tutup alyp gitýärler? Hiç haýy jogap berenä birden ýalňyşa maýilli. Sebäbi eger şuň diýse, hawa Türkmenistana diýse,
Onda ertikun şu mesele yukarı çıkıverse, siz neyle alıp gittiniz onu? Ol eyyem gagis kısutta cinayet işini kaldırmalılar. Eğer bular neyme rasyod etiye, eğer kıyıkçı köpel verse, biz şuları iznek eder, kahiş eder, sesini çıkarmadan, ay pulca verir, eyder, beyder deyip, başımızdan tavır deyip fikir etiyor. İnni dünya şu da düşünüp, Türkmen devletinin görüp oturlu, ortaya da şuna düşünüyor. Bütün dünyanın kanunu bozup, narkotik aylav oturuyor, hükümet yol başçısı. Seli ministerlik gelip şunu boşatacak ol oturlu. Görün, kontrabanditlerden bunu kollar oturlu. Şuları Amerika bilip, Türkmenistan'ın pasportunu alınman diye de. Türkmenistanlara vize vermem diye gördü. Hem medat zakona verini görüyen hem medat yer olup var ya. Türkmen devleti yurdun dolandırıp bilena, kanuni borcunu yerine getirip bilena, halkın kanuni isteklerini yerine getirene, kanunculuk bozulan, nitolka bozulan, özleri dünya meçberine, narka mafyoz bilen işleş böyle, pulaylap böyle, beyleki devletlerden öz grajdarlarını oğurlap, öz yurtlarını ektiyerler. Şunun hemmeti mecnaratni uğrunaki pristüpleniye. Şu gagis kısmutta suut bolmalı adam. Biz şu da tayinlanıp oturuyoruz. Ama Muhammed Ağa, sen aydanına men tasdik kılacak dedim. Amerika'da vizalar yapılıyor, aram yapılıyor. Türkmenistan şunun içinde. Lütfen. Из 12 стран вчера вечером Трамп запретил въезд в Соединенные Штаты Америки. Выходцам с бывшего Советского Союза только из Туркменистана. Gördün mü? Выходцам bütün 15 devlet, yani Sovet Soyuzu'ndaki devletlerden yine bir Türkmenistan'a zapret ediyor. Amerika var mı? Neyemçi? Devlete inanmıyor. Devlete inanmıyor. Banditler, bunun pasportuna inanmıyor. Kattı oldu yani. Bunun beriyen spravkalarına inanmıyor. Hiç saat burada işlen yok. O Gülkünç Western işlen yok. Beyleki yankı Kartalı işlen yok. Türkmenistan'ı pul geçecek olsun geçirip olun o ofisanı. Niligarını geçirmeli oluyor. Türkmenistan'dan da aslında pul geçecek olsun geçirip olun. Niligarını geçirmeli oluyor. Bunlar hemmeti niligal. Muhammed Ağa, sen doğru düşün. Niye de haydi devlette şuraya var. Dine demir karıydı. O zaman men yankı ol dayda öz yankı namusunu satan dayda var. Neymiş ol? Prezident ölse benim ölecek deyip gören neymiş ol? Ay ayırdan ay bokum. Yo, şuna aytacak ol yani. Sen Karam Dağ'ın öp şuna getirin siyasetini, yani siyaseti. Yine bir de Amerika varmağını qadağançılık ediyor. Bir de narka dealer'ı yine ministerliğine tutuluyor. Bütün dünya maskara bolluk. Yine şu adamın alıp barayan siyaseti şol. Sen bunu övüp diyorsun, rahat edip diyorsun. Arkadam, siz bizi öttürdünüz, siz Türkmenistan cemlerini öttürdünüz, siz Türkmenistan devletini öttürdünüz. Bu korrupsiyanı öttürdü. Bütün dünyada tanındı. Hatta Amerika vize yaptı. Yok, yani öyle adam öldürdün. Şol için türmede oturmalı adam olan şey diyeyim elle. Öyle kaladık çapar. Ey men bir daha degen görüyorum. Bunlar narkomanlar, korrupsiyonerler, oğurlar, türmede oturmalı adamlar. Endi türmede oturman birini öp, yani prezidenti öp, zaten yallakmak yapıyorlar. Aktivistlerin futbolunda. Ol Habib yani, ol nazariyeti narko dealerlar. Eğer bilen narkotik getirip İran'ın satyalı 2 edek tutulup yeni de amnisiya çıkıyor. Ne bu Muhammed Ağa bir topar adam bir koyunu oğurlaptır, sığır oğurlaptır ya da bir nas atıptır 5 yıllık türmeye gidiyor amnisiya çıkan o. Bu narko dealerlar yankı 2 saniye zakot ediyorlar, tutuluyorlar. Her gerek yani amnisiya. Kıvam neyemçip prezidente şokrat deyip prezident bazı aydımayacak. Ola bu torun beylik ayalı maşinine sürüp aydımayacak. Hani gayı yok mu maşinine sürüp aydımayacağın için? Sen video arayağın için sen pravan ayırmadı. Kanun yok Türkmenistan'da. Olam yok. Utonman şular, demokratçılar yani şun hem medattan götürüp hem medattan oğuşap yapıyorlar. Şuna göre de yani bir konuşuluk ediyorlar. Yine Türkmenistan. Eğer de sen yallak demokratçı olsan adam öldürey.
Yani o beylik ýaly, o aydınçy bara. Yani gruppasy var. Cemal Saparov. Cemal Saparov. Adam öldüräý. Tapawut ýok. Hiç tat bolmaýar. Sen narkotik alyp gele, narkodealer bolaýo. Hiç tat bolmaýar. Goýberýärler. Şoň üçin eger sen normal adam... Çağanı, 10 yaşlı çağanı iznasilowo det, pedofil, gedip ýoly. Ola gedip ayağını bulup ödem 3 gedek iş kaldırýarly, 3 gedek iş yine de yatırýarly. Kim? Karnaşy Gülşat Mahmet. Muhammed ağa, cinayetçi, pedofil, prokuror kovulap ýör Aşgabat. Bunu batan oklar hiç sastav prestüpleniýi ýok yani. Ünsür, bir adam nasatsa ay ulu cinayet beşilik diýär. Ne bu döwlet näme bir men ýene bir egerde sen bir klowny prezident etsen, yani Türkmenistan sirk bolýar. Ýöne bir idioty sen prezident etsen, Türkmenistan psihbanitsa bolýar. Başgaça düşünip bolanokmu? Men şoň üçin aýdýan, o matkar bolup ýörmäliň, hormatly ýyldaşlar. Bir gedek 20 metine çyksak, şol gaçyk gitýär o. Bir saat çykyp orta çyksak, o wagtda çyk, köşke barmak gerekken. Her kim o wagtda hekimlige barsa, şol gaçyk gitýär. O zaman kovulap tapyp alýar bolary. Bolly mesele çözüldi. Matkaraçylyk bütün dünýäde ýatdy, şo, gutordy. Kimi saýlasan saýlan. Açyk saýlaw bolsun. Hemmesi içine girsin. Türkmen bolsa, Türkmen pasportu bağ bolan bolsa, hemmesi Türkmenistan doğulan bolsa içine girsin. Yine açyk saýlaw edeli. Murada, men ştada bir da aýtjak bolýan, ýani şol bir goýun ölüp türmäde düşen ýa bir kilo pomidor oglap, ýene bir da türmäde düşenlik köp da şol ýany Türkmenistanda. Ýaman köp. Men ştada suud edilmedikler. Men şu hakynda bir da aýtjak bolýan. Şu dünýäň ýüzünde hemme ýerde onuň çykaran karary bar. Döwletli, borçly, döwletli, borçly öz grajdanlaryny azyk bilen üpçün etmeli. Eger şonu bir döwlet şoňa güýji ýetmese, finansy bolmasa, on şolara finansiwy kömek edýär. Şoluň ýörüýte şoňa budjetleri bar. Şonu aýtmaly, ondan onuň özü şolara azyk uğratýar. Halk aç bolmar ýany. Açlygyndan ogurluk etmer ýany. Şol üçin Kanadada, Amerikada biri eger iýmit ogurlasa, şu yeter yetmedikde mecbur bolup iýmit ogurlasa, iýjek işegin magazin, şoňa hiç ýyly cinayet işini galdyranar. Fransada ýok. Amerikada $1000 çelli zat ogurlasalar, şoňa cinayet iş galdyrylmaýar. Wende Türkmenistanda bolsa iýme üçin iýme karnı aç. Ogurlasa şu türmede yillap ýatýar. Şu adalatsızlyk. Yani döwletli borçly öz halkyny elementarny iýmit bilen üpçün etmeli. Şu kanun Türkmenistanam şoňa kol çeken. Eger oňarmaýan nide aýsyn berýärli pul, hemme döwlet berýär şoňa. Ýok, Ama şeytir bizim halkymyzy hor saklaýar. Hemem oğurdyp bara korkutup türmäge salýarlar grajdanlar. Ýörüýte fondlar var, ýörüýte ýa-ni o departamentler var. Bular haýsy halk azyk problemasy bolsa, zat bolsa, ýörüýte azyk fondy var. Iýerliýär, kömek edilýär. Bizden informasiýa çykanok, bular hemme zat girilip durlar, helem Allah şükür TikTok var. TikTok'ta açyk halkymyz aýdyp başlady. Ine problemalar çykyp başlady da. Şolu çözülüp başladı. Aydıp başlanan soň çözülüp başlaýar. Ýene şuraya problemaňyz bolsa, ýa-ni açlyk bolsa ýa-da produkty ýetmese ýa-da aýlyňyz ýok bolsa, işsizlik bolsa, hökümet çykyp aýtmaly, bütün dünýä gurumlary kömek edilýär. Eger Türkmenistan öz watandaşlaryna kömek etmese, eger prezident kasam içen adam, kasam aýdan adam hiç zat etmeýän gelip ýörse, ýa-ni ulu obyektler açyp tomoşa bolup, ýa-ni komediýan ýaly komediýa gurunup ýören bolsa, onu biz hökümet surata şu gurumlary ýüzlenmeli. Başga ýok. Muhammed ağa, indiki video geçelim.
После сегодняшних новых ударов по Wildbase Горят абсолютно все товары моих клиентов, горят склады Краснодара и Невиномыска. Если честно, ситуация ужасная. и для тех, кто задается вопросом, а зачем вообще бить по Wildbase, ответ очень прост. Украинцам в целом без разницы, куда бить. Россия каждый день несет террор и оккупацию их страны. Неважно, атакуют они Wildbase, не атакуют. Россия каждый день обстреливает их ракет. Поэтому Украина просто возвращает России это все назад. И хотите жить в этом пизде, не несите этот пик с другим. Как мы все не охуели в 3 часа ночи. Эвакуировалась просто вся станция. Все побежали в бомбоубежище. Единственное, почему Украина не делала то, что она делает сейчас, это просто потому, что не было такой возможности и мощностей. Теперь они есть. Если Путин хочет продолжать заниматься тем, чем он занимается в отношении Украины, все это будет возвращаться назад в его страну. Потому что это все бессмысленно. Закупить товар, что-то еще. Чтобы что? Отправить снова на ставку, чтобы завтра он сгорел. Это просто тупик вообще для малого, среднего бизнеса. Просто тупик. Неважно, насколько вам нравится Владимир Путин из-за того, что вы застряли в восприятии его каких-то старых образов. Суть в том, что он несет террор и разруху в другой стране. Если пару лет назад украинцам хватало сил только чтобы отбиваться, то теперь у них достаточно возможностей на зеркальный ответ, так называемый кэшбэк. Пора уже там задумываться, как распедаливать этот вопрос. А у меня жена действующий селлер. Что-то мы как-то вздруснули с утра. То война с момента, как начали бить по торговым объектам, переходит в стадию, когда она точно коснется каждого. И так оно и будет. Последствия политики Владимира Путина Efendim, hormatly ýerleşär, şoňa logistik sentr diýilýär da, ulu skladlar. Buların ululugy Hudaý takladyny bir ulu şäheriň öňüne goýulýar, mesela şu Moskwa öňüne, Sankt-Peterburg öňüne. Şol sklad bütün Moskwany we oblastdy ýa-ni üçin edýär. Ýa-ni haritler bilen, eşik, adyk we beýle haritler bilen. Ukraina näme bu ýaşuny? Sebäbi şoň üstü bilen, welbirsiň üstü bilen, ýa-ni tanklar, zapçatlar, raketler, zapçatlar logistik sentrň üstü bilen iýerilýärdi we şöyle tanklar, raketler ýatalýar. Şoň üçin şuly urup başlady ýöne. Ilaytada ýa-ni Rossiya Ukrainaň poçtasyny urupda skladlaryny. Bular monda biziň logistik sentrymyzy urýan boldum. Birem siziň logistik sentryny urulyp ýa urup başladylar. Indiki video seyrederiň? Gatgydykly video. Oldu. Güç kalmadı. 5-nji 6-njy sklad urdular şu an. Ertel 20 minutdan öň Peterburg sklady. Polnustu yani oturtma. Polnustu. O tadı da 500-600 değer pasif. O zaman yani kağıtta da Mosan'a var. Neçe $100,000 polis kağıt. Türkmenistan'a o yaşayanlar degenin de şu urşuyor. Kaygı yok, alada yok lan. Akman arada da ne var? Prezidentin çanta olsun. O bilen de şu, benim de asuda olsun. O Türkmenistan'ın şuna kadar biliniyor, şuna yağdalar. Şu an ne 5-nji 6-njy skladçan. Hormatly prezidentimiz, biz ýa-da telekiçiler bir bartak bir ýolumyza bir podдержка bolup bolarmy karaşyn ýa-da prosto bir tarapdan barmağını da çekin ýaňadyr. Näme bolar şeň bulardan soň näçe pul ýurtdyk, näçe bankrot, paşty bankrotyň bäri ýa-da şu bilýän bank. Telekiçe şu kynçylyklar näme üçin berilýär? Bilim dokçam, näme üçin? Biz şonu düşündirelim Muhammed ağa. Näme üçin şu telekeçe kynçylyk berilýär? Ine şul oglan Bekmetow diýen oglan şul Rossiýada, Hitaýda, Türkmenistanda we ýa-ni öňkü Sowet döwletlerine biznes edýär. Indi muny tanqidlap bolsa näme uruş bar döwletde biznes edýän elbetde bomba düşer, elbetde force majeure bolar, bankrot bolar. O da hatda düşünükli.
Ýöne biz muny tankit etmek üçin şuň ýagdaýyny beýlik telekiçiliň ýagdaýy bilen diňişdirip şuň ýagdaýy miňdeş beýlik telekiçiliň ýagdaýyna we düşündirjek bolýar. Ine derdim. Siz daşörtde biznes edýäňiz. Dokumentiniz ýok. Arkaňyzda döwlet ýok. Şuraya force majeure bolsa ýiten ýeriniz. Özüňiz bazat edip çykaýmasaňyz başgalaç ýok. Mysal üçin başga döwletde ine men biznes edýän Fransada. Men häzir başga bir döwlete barýan, men emleýäňim alýan, bir zat bolýar. Men baryp döwlete ýüzenýän, maňa kömek gelýär. Maňa ýanky adwokatlar berýär, pul kömek edilýär. Döwletime gelsem, maňa ýanky psikologlar berýär. Eger bankrot bolsam, hemme nimeler ýapylýar. Finans kömek edilýär. Gara men döwlet boş goýanok. Ananyň. Ine şu oglanyň döwleti ýok. Şu oglanyň başga ýurtlarda gazanyp gelip ýör, öz döwletinde galyp bir korrupsiýa etmeli bolýar. Hemmeler korrupsiýa ýok, ýetenok. O ýerde korrupsiýa etmek üçin Muhammed aga pul gerek. Çynowyklaryň ýanky korrupsiýanyň bir sany biznesmeni we korrupsiýa ederýär. Hemmerini alyp bilen oglar. Şoň üçin men ine şuraya adamlar ýüzenýän, telekiçiler ýüzenýän. Siz bir gedek opozisiýa kömek edin. Bize pul gerekkä, bizim pulumuz var. Şu bizim görüşümizde. Biz hemme adyňyzy siz gaýtaryp ber, biz ýeňer. Gaýtaryp berer we Türkmenistan içinde döwüşüňiz açyp bilse defen. Daşurda gitdiňiz. Siziň arkaňyzda pasportlar, ilçihanlar durur. Dakansa. Siziň arkaňyzda prezident durur. Siziň arkaňyzda ýanky ministersiýalar durur. Sizi gollarlar. Şuraya batga, berge batanňyzda hökümet ýürüse subsidiýa berer size. Galmana. Häzir şul oglan arkadağımızı öwýada diýär, paraga datmanymyz bar. O paraga datman gurbanyň gazanan üstünlügi däl. Öňden gelýän üstünlük. Ata babalardan gelýän, Sowiet Soýuzynyň gelýän üstünlük bol. Bul şoňa ýykylýar, bul görgüli häzir bankrot, şoňa da zar, ýani paraga datmana zar. Bize diňe paraga datman gerek. Bize paraga durmuş, adalatly durmuş gerek. Elbetde bize öz döwletimiz gerek. Elbetde bize öz prezidentimiz gerek. Halka hizmet eder yani. Elbette bize çinonluklar gerek. Bizim halkımıza hizmet eder yani. Şuraya problema düşünümüzde çinonluklar alıp kömek etmeli bize. Şu neçeli, şu yani Türkmenistan'ın 91. yıldan beri 2. Türkmenistan'ın dören gününden şu neçeli intek bir tane minister, prezident, kabinet minister, telekiçilere ya da öz vatandaşlarına şuraya ýagdaýda olsa kömek etmeli. Etmedem. Bular banditler. Bulardan kömek soramak seni gaýtyp üstünden talar. Bir zat ettirir sana. Seni ýanky bütün dünýäň öňünde maskara ettirir, halkyň öňünde maskara ettirir. Arkada şöhret diýdirir, zat ettirir, onu zınk goýar. Ine şu ýalda. Şoň üçin şu mutalla men size bir zat düşündirjek bolýan biznesmenlere. Biz üýüşmeli. Opozisiýa diýmek ol kosmosdan bir başga planetadan gaçan adamlar da. Bizim şöyle doğruluk. Bizim çok kıyınçılıklar görüyor. Bizim doğun anlaşmamız çok kıyınçılıklar görüyor. O yerde bizim doğun anlaşmamız bir adaletli görüyor. Bizim şu bir adaletli görüyor. Biz üyüşüp çözmeli şu mesele. Sen elinden biznes olsa pul aylap bilýärmiň, kömek edebilýärmiň opozisiýa. Sayla kömek etýäň ýöne görüşdir. Atçodan al, görüşdir, ýeňdir. Sana şol adamlar ýene gaýtaryp berer. Onu etse sana da ýoluny açyp berer. Sen şuraya entep haklap Rossiýada bomba aşağına düşüp bankrot boldum diýip ağlamaly. Sen talan, sen Türkmenistan'ı ötürmeli. Sen Türkmenistan'ı şu burada öndürýän bolsa bütün dünya eksport edip hem baýamaly hem Türkmenistan'ı baýatmaly. Hem halkyny baýatmaly. Şuraya oglanlar bize gerek Türkmenistan'da. Gelecekte de gerek, şuň kuduň gerek. Ýöne şularam hatta ýalňyşyp getýärler. Şularam bulaşyp ýörler. Şoň ýa problematy, bu ýanky dol aýdanok näçe beýle bolýar diýär, ýöne dol düşünenok. Näçe beýle bolýar? Egerde teň prezidentiň normal bolmasa, egerde Türkmenistana adalatlyk biznes edip bolýan bolsa, egerde MHM polisler gow aýlyk alýan bolsa, halky taýlamaýan bolsa, biznesmen taýlamaýan bolsalar, sen Türkmenistany biznes ederdiň. Sen Türkmenistana oturun ýerinde eksport edip, ýanky haritlaryny satyp baýak gederdiň. Sen aýaňy ýanky ayaklarını bilen ýörep başga döwletlere gidip keyip çekip dinç alıp gelerdi. Haklaman, köpenmeyen,
Yani ağır güne düşmeyen uruşun girip hatta uruşun içinde de şular bilinç etjek bolýar bir öz yani kazançyny tapjak bol. Onda näme Türkmenistan paragy datman, azy datman näme şöyle bilinç edem o. Ya o yer boş, o yer biadalatlyk, bikanunçylyk, korrupsiya bilse de realler. Yani şoň üçin. Ine sen paraga datmana zar bolansoň, ay şunun gadryny bilmeo, ine bizim prezidentimiz. Prezidentin günäki ýok, prezident häzir ine benzin, dizel uradypdyr Rossiya kömek diýip urşa. Häzir zakonny çel, Ukrainaň zakon çel, şu bize urşa salýar, şu atal ogul. Pulun üstünde, korrupsiýanyň üstünde. Ananyň? Ine ýagdaýlar. Muhammed abi sen näme pikir edýäň? Ine bize halkymyzdan, muhmenlerden kömek garaşýar. Bular bolsa hemme zat edýär, pul tutýar, aglaýarlar, kötenýärler. Ýöne ülke de opozisiýa kömek etmez. Näme? Ay o boş diýär-de. Boş orada sen ýalyklar boş gezip ýörse. Boş orada. Murada biz şu wagtda näçe ýyllar iyiligi derli halkymyza şu wady ýetirjek bolýar. Şu diktator döwletler soňy hiç wagt gowluk bilen gutarmaýar. Hemmesi şeýle. Dünýäň öňdäkileri tana ber. Hemmesi urşa getiren ýurdu dargadan. Biz ortaýat Ukraina çolaryna da eýem aýtdy. Putin näde öwretdi? Putin Ors halkynyň düşmanydy. Şo taýda şulay işläp ýördi. Şuň kun öz zadiýanny inni gyýgyryp başlady, üýläp başlady. Wildberry diýen watandaşlar men size bir şo düşündireyim. Iskılatlar bütün Orsiýadyň biznesmenleriniň iskılatlary. Bular şunu ýanyk uslugy marketplace berýärler. Her kim şu marketplace'de reklam etýär, şolaryň iskılatlaryna tawarlardy. Ozan satallarını şu tawarlary şu iskılatlarda nira uğratmalar bolsa adreslere uğradyp durlar. Yani Orsiýadyň bütün biznesmenleriniň iskılatlary şu. Bütün Orsiýadyň biznesmenleriniň iskılatlary. Orta biznesmenden tut, kiçiden ta ulaýçyly. Gözüne getirginni, şuň kun Orsiýadyň bütün biznesmenleri öz teni bilen Putin'in şu Orsiýady dargadanna göz getirdiler. Ve de bir diktator nähilli öz isleği boýunça ýurt dolandyryp oturan adam bütün halky nätirip kösedi. Bir bardan. İkinci, biz yankı vatandaşımıza etkiyak. Ben de birinci dene şunu yanak vatandaşlarımızın bağırlığına kuvanıyan. Sebebi kellesi işleye, okuyupli, talantlı, edermen, başka yurdun içinde şeyittirip işlep biliptir. Bir yaman kovda. İkinci, şu yani için inni karamdağdaçılık edecek oluyor. Öz yurdun ne edebilmeyendir. Gelip halka itya kuvanın şoňa diye. Kime kuvanın diye. Şunu dargadan adama şoňa kuvanın diye. Şunu yanak metet bilen dolandıryan adama şoňa kuvanın diye. Yani bular halkı talajak bolýar. Yankı narkı biznesmen türmede yatıp aydım prezidentin emedip ya o cemaazap adam öldürüp dinemen sinçi öweyin şol için adat gelip ben menem şoň yanak doğun falan edin Türkmenlerin hemmesinin malını menem bir şoňa koşun diýip haýyş etýärdir aýdyşy. Menem sen bilen Türkmenler taýlajak diye. Biz teze taýlatmaz. Eger şol olan akly ýerine bolsa birinci etmerdadi Türkmenistanlıları kollap, aktivistleri kollap, yurdun içinde bir şert töretmeli, şun yanak biznesmenli ötüp bilir yana. Dünya meçberine yetip bilir yana. Görün demokratik devletlerde neyli biznesleri olmayan. Ve de şu tane hemme gazetlerde var. Bankrotstva, ni impotensiya deyip. Korku oturman banku. Eyyem, yürüyütü kuramalı var. Sen eğer bankrot bolsan, sana devletten pul alıp berýärler. Sen bergilerini ispisat etýärler. Sana şert töretýärler, täzeden ýene biznes etmek için. Durmaly däl. Ondan sonra mun ýanakda atlarda eýem ornaşan şulan hemmesinin ýurdunyň içinde. Sen biznesden ıstirakowan. Sen şun yanak tebii hadise bolanla.
ya da başka o dalda dürlü pırıcı ıstırahova kampanyalar köleyerle sana. Sen beytirip geri dide çökmeye. Sen hakkın şunu bir yerle sana. Şu tevem o yurtlarda düzgün mü, kanun mu, şunu adlı işlem otu, şunu raşot edilen, şuları dargatacak bol oturan Putin. Şu devletleri, şu devletlerin, şu düzgünlerine düşman Putin. Biz şunun için Putin'i reddediyor. Bizim şun yana Kur'an'da atlamız demokratik devletler, şunu dargatacak oluyor Putin. Ukrayna'nın Sovyetlara koşulmağına karşı olup Ukraynalılar kırık otu. Ablam özüne bela geliyence Putin'in tarafında duran adam. Putin'e nalog tölen adam. Şu ursu güçten odun üstüne bindin tepen adam. Şunun için biz emme vatandaşlarımıza aytıyor. Vatandaşlar. Bizim yurdumuzda parakatçılık yok. Biz odun ön yanına. Biz yurdumuzu bizi şunu hem mevad ettiler, ursa getirdiler. Şunun için adamların çağalarını yetim koyup oğurlap alıp gidiyorlar. Yurdun içinde 10 yaşlı çağanı zorlan adam arkayın gelip bir hükümetin içinde işleyen için. Minlerce dünya. Şunu neyme vatandaşla adamların yüreğinde kine var. Şunu islenlik vakti. Gidip diğeri gidip gören bombolu. Otan sen biznesin hiç vakit Türkmenistan'ı durmuyor. İstirahat kampanya yok. Devlet yok. Sen kanun yok. Kanun yok. Sen ne ettirip şu yurtta sen biznesi östürecek, yurdu östürecek. Yine karınç etme. Şunun için can çekik kıygırıyor. Türkmenistan ursun ön yanına du. Şunu getirenem. Şu haramdadılar. Bizde asuda asman yok. Asuda asman olacak olsa. Demokratik devletin olmalı. Azat sayılı olmalı. Halk koçaya çıkıp miting edebilmeli. Halk tövna edebilmeli. Halk partiyelerini döredip bilmeli. Öz değişli profesyonel kuramalarını döredip bilmeli. Istirahat kampanyalı devlete değişirler. Istirahat kampanyalı olmalı. Şundan sonra yurdun içindeki naprejyonlusunu ayırıp parakatçılıklı halkın isteğinin esasında, fikrinin esasında var problemler çözüp oluyor. Şu atlım gör, ola Amerika vuruşu otu İran bilen. Her gün bağlayanlar halk ne mi diyedi? Halkın fikir ne mi diyedi? Günne kongreste dava ediyor. Benzinin bazı kaldı halk nerede var dava. Olam onu hem mevada feret yerler ne mi? Halkın fikirine. Yurdun iktisadi yağdayına ne el tesir koyuyor? Eğer diyanetçi koy, derrev yatırıyorlar. Utananak vuruşu yatırmama. Bir haramzada Putin olsa, dine özünü öldürmeli şu erkek olsa. Eğer şu ors olsa özünü öldürmeli, ben orsları şeyle kırdırdım. İktisadiyetine şeyle diyan getirdim. 1,5 milyon adamı öldürdüm diyene. Hava, o görüp otira. Şu atlım utancına nemen, yancı şu atlım. Nemede, nerede, neme vardı, Kazakistan'ın prezidenti vardı. Yancı, Kazakistan'ın prezidenti bilen mi nemediydi? Yoldaş Putin dedi. Şu kuruşu yatırdıydı. Hiç kim şunu düşünübilen, bir şu nesilin düşünübilen de, ne için sen şu kuruşa girdin dedi. Ne için şu kuruşa girdim? Ne peydası var ortalara? Dünya ne peydası var? Yatır şu atlım değil. Şu yancı şu atlım ayda oturuşu eşlersiniz. Muhammed ağam, yine bir video koyayım da ben. Kıyım görmesem. Доброе утро, недоброе. Дорогие предприниматели, дорогие друзья, дорогие, кто мне на меня подписан, не подписан. Сегодня ужасная новость. Горит склад Питера. Точнее, горят склады Питера. И это уже 4-й или 5-й склад. Я уже сбился со счета. Просто сил и терпения нам. Знаете, вот уже даже мужчины говорят, не платят, но знаете, в данном ситуации просто сложно. Ты предприниматель, у тебя там обязательства перед фабрикой, швеями, там, заводами,
понимаете, перед банками, просто куча обязательств как предприниматель. Понимаете, как это сложно. Просто представить это сложно даже сейчас. Насколько сильно думаю, на 3 складах закончится, но это не закончится. Я очень просто переживание свое передаю. Я никогда не вмешивался в политику, не собираюсь туда вмешиваться. Просто Никогда не вмешиваться в политику diýdi. Şoň üçin şu zatlar bolýar. Biz politika goşulmasak, hökümet şuraya zatlar bolýar. Men Putinin urşuny durup bilýän şol oglan diýip aýdamak. Öz döwletine şöyle talantly adamlar öz döwletine uly goşant goşup, ýani döwleti dogry ýola uwturp bilýän oglanlar. Ýa-da uwturjak bolup siýasatçylara kömek edip, arkasyna durup siýasatçylary işledip, ýani döwleti dogry uğruna uwturtup, şo ýerde adalatly biňs edip öz döwletine gezip ýörmen adamlar. Düşünen okşular şoňa. Men gaty inanýan şol oglana, bunu düşen gününe Hudaý takladyň hiç kim düşmesin, ýagdaýy gaty kyn, muň strahowkasy ýok. Strahowkasy bolsa-da hiç kim strahowka boýunça hyzmat eden okmaga ýagdaýy gatagyr. Elbetde bu agyrlykdan çykar ulan ýöne şoň düşen güni mysal bolsun biziň hemmemize. Biz opozisiýa kömek etmeli, biz siýasatçylar kömek etmeli, arkasyna durmaly. Siýasatçylar biziň agzymyz, biziň ýüregimiz, biziň pikirimiz, biziň aladalarymyzy etmeli, biziň barjak ýolumyza şunu eltmeli, şunu kontrol etmeli we şunu itelemeli. Şular ýaly adamlar şonu etmeýän, aglap, gurbalyny öýýärler. Düşünmeýän, men siýasata goşulamak diýip. Sen siýasatyň içinde gezip ýörsiň. Siýasat bolan soň sen häzir şu güni düşüp ýörsiň. Türkmenistan'a biznesetdiňden biznes edýän daş ýurtda elbetde ol döwlet urşa giren soň siýasata sen goşulmasaň, o ýerde sen ýene bir postradawşy, iki ýerde postradawşy denýän. Şu ýaldatlar до конца soňuna çeldiňlermi? переживания чисто предпринимательские переживания. Меня поддерживают, наверное, все предприниматели, потому что мы горем и потом, понимаете, эти товары отшивали, привозили. Просто сейчас состояние просто необъяснимо, понимаете, вот внутри все трясет, и я не могу вам передать это просто словами. Я очень надеюсь, что Валберес все выплатит. Они выплатят. Татьяна Владимировна, Татьяна Валберес, они выплачивают. Я знаю, что к этому надо просто ждать. Надо это объяснить своим фабрикантам, своим там кредиторам. Это всем же нужно объяснить. Просто в моменте сейчас, просто в моменте сложно. Понимаете? Надеюсь, вот просто вы, предприниматель, меня поймете. Просто, пожалуйста, давайте держаться вместе, просто не сдаваться. Поэтому вы предприниматели. Просто сейчас надо держаться. Все будет хорошо. Просто мне сложно эти слова говорить. Но я уверен, что за каждой тягостью воистину наступает облегчение. Ene şeýle Muhammed agam, şu ýaly bir talanty 5-10 oglan bolsa, opozisiýany götürüp bize hem ýeňerdikler hemmedi. Bu hem Türkmenistanda hakyky kahraman bolup ýörerdiler. Şu ýaly kösünüp, aglap, agryny düşüp, nimelerinden men gaty inanýan öz watandaşymyz şuny düşüp gezip ýör. Elbetde hökümetden hem kömek gelmedi. Elbetde prezidente nümere adam tutay kömek gelmedi. Üstüne gülämeler, işaret etmeler, banditler ýöne sen opozisiýa kömek edip, öz döwletini düzedip bilýän. Opozisiýa kömek edip, öz döwletini düzedip, şo ýerde fondlar gurup, ýörýär, şo biznesmenler agyr ýagdaýda düşenler fonda baryp, wagtynça kart pul alýarlar 5%, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk, ondan ýene fonda geçirip goýarlar, indiki ýa-ni şo agyr güne düşenlere kömek gurýar. Bir topar oň şertlerini düzedip bolýar, bir topar zatlar et bolýar. Ine beýleki ýurtlarda men gen görýän Rossiýada öň revolýusiýa bolanyna, ýa Ýewropada bir topar mecenatlar diýilýär-de, biznesmenler öz atlaryny bildirmän, opozisiýa kömek edip, ýa-ni ýurda gowulga ak edip bir köwetler bardy. Bu häzirki biznesmenler diňe pul gazanmak we gaç gaýtmak. Başga ladasy ýok. Muhammed aga şular ýa dogul meçwerde hemme taraplaryň üstmedik. Men siýasata goşulamak diýip. Ya siyasi bir soğutlar ya da bilip korkudan bu tarafta oturup
diňe pul gazanyp, ýa-ni öz günlük halyny gowy bolup, ýa-ni halka kömek edýän diýip bir kysany açyklatdyr kömek edip gezip ýörenler. Men düşünemok. Haýsy ýa-ni şert bolsa da sen watanyňa dönüp etdiň, kömek eden ok. Görüşeň ok. Watanyň, halkyň geljegi üçin görüşeň ok. Sende mümkinçilik bar. İýle ýok şo mümkinçilik. Mümkinçiligiň ulanmaly. Ene şo ýaly. Men pikir edýän sen näme pikir edýän? Murada bende şu o temany galdyrdyň senne. Bir halk tecrübe yetjek bolsa, yani demokratiya yetjek bolsa, şu tecrübeleri baştan geçirmeli. Ondan şu zatları göz bilen görüp, teni bilen çekerlerine, onun demokratiyanın qımmatlıklarını senin niyabratimi prosesi oluyor. Sen ananıya. Avrupa, Amerika, Kanada neçe yüzyıllar şula geçen şu prosesi. Hawa. Ve şulan kanuna sinen, şol çiğnem aytiya demokratiya bizim qımmatlığımız diye. Böyle qımmatlığımız. Demokratiya diyene bir topori, ol geyle, yine burada, ay feminist, şol atlım, olu yok. Olu pavirtlisi de atlı. Büyük atlı şula. Olur, Büyük o demokratiyan nol bütün nol 1% tam değil. Yok, onun bana ben aydın da, on köpsünem şu diktatör devlette şulun üstünden gülce kol verip ettiriyor. Ben şol için o da düyüp mana bizim demokratiya diyemiz neyme? Adam hukuklar deklarasyonunda hürmet koyup, halk tözünü aydıp bilsin, partiyelerini dörödüp bilsin, profsayuzlu kuramalarını dörödüp bilsin. Adalet bolli. Hava, gaziyet jurnalına aydıp dursun, indikatör yana kemmeler işlep dursun, her yerde problemi vardı aydılıp çözülüp dursun. Biznes etme için, şartlar etme için, biznesmenlik öz partiyeler, toparlar ol, devlet bilen gepleşigi geçirip, şolara değişli kanunları şola bilen maslahatlaşıp şolun interesini gödövünü etip çıkartırlar. Bizde oturan yerinden bir kanun çıkarıyamıyor da adam bankrot boluyor. Hem için şoğun falan tavar Türkmenistan'a getirip bulunur. Ola anırda satın alıp duruyor. Yolla geliyor kanun çıktı geçirip bulunur. Psiyo kutordu. Hem de pulun kutordu. Ya o yürütedil ya korrupsiya. Hava bir yerde ne için pul verip da bina vurup dursun restoran ay yık balışını. Annem için hakim iflana. Ay yok falan hakimin kimsen. Ben o bütün ömrün behmet çekip burada binanı kaldırdım. Burada biznese denip başkalarına koyayım. Çastı sohbetini elle hırsız olmalı. Abla yıkmalı. Bollu kuturdu. Hani prekaz? Ay diydi. Böyle şol için bizde asuda asmanım yok. Bizde dine bir banditli var. Şu banditlerden diydirmasan. Yöne bandite de attığımda asuda gelip bir öne anlatsana o diğerine ne mi diysen. 10 yaş çağın zorlak gittiyle sesini çıkarmanı etsen. Havga para kat. Havga para kat olsan. Ferit dur. Asuda asman bolanna bular dine uruşu yankı Ukrayna ve Russiya arasından uruşu pikir edýär da. Şol bolmasa demek asuda asman. Yöne bağışlan. Şu asuda asmanın aşağında bir pedofil 10 yaş çağın zorlap. Bu yankı çağlığa suç değil mi? Bir pedofil prokuror ılgap sadakada kogulýar. Kanun bolmakluk değil mi? Bir aydımçı narkodiler narkotik barını taşıya. 2 edek tutulup amnistiya çıkıyor. Bu asuda asmanın aşağına Türkiye'ye gidip dokumenti ölüp öyle yurduna getirip bilen aklamaklıklar ne mi? 50% adam daşarıkta gelip görgüller içinde yaşa veren ok, maşgalatını ekle veren ok. Bu asuda asmanın yankı neticeleri değil mi? Siz asuda asmanı deyip dine asmanı seyrediyeniz. Yönü asmanı seyretmen yerde seyredin. Asuda asmanı olma. Annesinin içinde ölü yerlerini gör. Hiç diyagnoz koyup bilmeyeni, leçeğine verilmeyen ölü yerler. Burada iyi bir tıkret gördün mü? Türkmenistan'da ne için karra seyretyen adam yok hiç. Türkiye'ye gördüm doğru karralara seyretmeye hiç doğru. Türkmenistan'da karra seyredilyen adam yok. Ben sana diyeyim. Üllüyenli seven saklat bulunak. Ayda ne mi? 300-400 dolar bu nemke sakla bölümde kardeşini saklatacak. Kim ediliyor şunu? Üllürük koyveriyenli. O zaman öllü diyenli. Basın bırak. Cina hiç kimin barlanak şu nem için ölünü. Şu kardeşleri, çağaları öllürük koyveriyor. Doğru.
Muhammed abi men Hani arıyorlar. Ne için ölüyorlar? 50 yaştan sonra gördün eyyem ölü olaya. Ne ölü? Sebebi yaşlar saklamaya yaşları yok. Daşarı yurtta gidip ölü. Arıladı ölü. Ha neymiş onu? Uruş neymiş onu? Yadında var mı? Avariyeden ölüyorlar neyce? Muhammed abi, yankı Afrika yurtlarına Amerikanlar varıp, ya Avrupa'nın adımlar varıp, Asudatmanın aşağına gamçılap, oklat yok, gamçılap, adımlar işlerip, giyeceğini işlerip, şolu yankı kulçukta saklayadılar. Bizim kulçukta, ne mi? Başka tapağı ne mi? İşin yok, kanunun yok, hakkın yok, adaletın yok, daşına çık bilen yok, türmede oturan yali. Lüboy vakt sen basıp bilyalar burada düşün. Lüboy vakt elindekini at bilyalar, içine biznes eder yerler, içine bir şirket eder yerler, yani içine bir primatri bolur yerler. Talap yatırlar. Ya sen olurlen pullar paylaşıp narkadiler olmalı, pullar paylaşıp yani korrupsiya etmeli, başka yok. Ya adam öldürüp prezident dövmeli, ya da pedofil olup prokuror kovulmalı, ya da minister olup yani narkotik çıkarmalı. Ne? Türkmenistan'ın durmuşu. Şoň üçin azuda asmanymyz diýip Ukrainany alýaňyz. Onda tüdem yankı Mercedes diýip ol bir kiçik eşik arabany almaň. Oň arasynda bir topar variantlar bar. Şoň üçin azuda asman bolany azuda asmanyň aşagyny hemme zat ösýändir. Azuda asmanyň aşagyny hemme zat göwürýändir. Azuda asmanyň aşagyny halk ösýär, döwlet ösýär, hemme zat ösýändir. Ha näme ösýär? Sizin bağlığınız, Konstitusiyanın 14. maddeine göre bağlığın Türkmenistan'ın tevi bağlığının iyisi halktır. Siz iyiyemden, elinizden alıp 2 tane adam iyi ottur her. Türkmenistan bağlığına. Siz gedayı yine ağlapıyor. Daşı yurtta ağlapıyor görgülü. Talant, özü kazanıp, özü yitirip ağlap yatır. Şu kötülmeler, hana tevi bağlıklar var. Şöyle fond olmalı, 100 milyar, 200 milyar. Şuraya oğlanlar Agriada düşenine me inim. Sen fondun, sen ata bağlan koyup giden yank bağlanından me sen yank özünün nimet durmadı. Derro işe başladı. Yoş-yoştan üzülsene, üzülsün, üzülmeden sana yankı kömek devletten deyip yetip bol yana. Kime der? Hiç kim etmez. Kimeler oğlan? Hiç mi gerek? Günay deyin. Gönde Murada, gönde uruşun iki tarafı da Ukrayna. Putin ne raketa bilen öldüm, güçlü raketalar bilen şolun biznesmenlerinin hem iskalatlarını vuruyor. Yöne bir tane Ukraynalı'nı gördün mü ağla oturuyor? Yok. Bir tane biznesmeni gördün mü şeyle ağla oturuyor. Ne için? Garantili bunu. Ol Evrosayuza girdi. Ol Avrupa kanunları bilen işliyor. Biznesmenlerini kolluyor. Eyyem uç yağdaydı derro kompensasyon töleyor. Hem de uşerplerini devlet öz üstüne alıyor. Apı olsa korkuya bileyim ne için? Sevemin vergisi var da. Gelip ölür yerler, ortaya ölür yerler. Men işim yok senin. Alnın bul verdi. Devlet hem uğramaya şöyle. Men haberdar deyin Muhammed abi. Men eyyam uruş başlanandan soň bir näçe Ukraina wagt gaýtdym. Şöyle turmuş görýän. Trivoga, bombalyalar bir turmuş etýär. Men turmuş görýän, ýani ders berýän, oňdan ýanky trenerden sorýan. Durdaýalym bomba ýaşak dedim. Ýok leýdi. Öwrüşdik diýär. Basmer diýär. Turmuş geçýär. Daşna çykýar, ýanky indi soğuduş restorany diýär çörüýmeni, ýa bombalap durlar. Trivoga. Näme deli mena indi birinji gerekde. Ýok ýöreler, näme restoran açyk. Barýar çörüýär. Öwrüşen hatda şola ýagdaýda da şo ýerde kanunlar işleýär. Adalaty suwda gorap bolýar. Ine şoň asmany asuda däl Muhammed ağa. Asmany atyşyk bomba. Ýöne şo ýerde de kanunlar işleýär. Şo ýerde de adalatlyk bar. Bizde asuda asman adalatlyk ýok. Narkodiller arqyn aýdym aýdyp ýör. Narkodiller arqyn amnisiýa çykyp pedofiller, prokurorlar kovulýar. O ministerler narkotik akdiýa da şo ýerde içinde medikler adam öldürýär. Hudaý saklasyň bular dur diýen ýok. Bizde prezident ýok. Bizde bir bağışlanma balvan var, öňe çykyp arkadagy şöhrat elini şeýdip galdyrýar boldy. Olan bir ýa robot. Başga zat. Gönde burada yine bir ünfermeldat. Gönde nähili derecede
demokratik devletle halkın miting etmegini özlerine svetoydat bilýärler. Ukraina uruş edip oturuyor. Günne bam köşelerde miting. Zelenski bir minister ayırdı. Yok ayırmam. Sirski'ni Ve gördün mü? ular bende halkın ehleki gücü, devlet halkın isteği boyunca karar çıkarıyor. Ne öz isteği boyunca. Putin dine öz celaniyeti boyunca bütün Ortaya'da dargattı. Berdi Muhammed Karamzade dine öz yurt talamak için bütün Türkmenleri bedbaht etti. Demokratiya kımmatlıkları. Ne için gerek? Teversen akbalını. Bir adamı tavşırmaya, adama analıp olmayacağını, adamı pul analıp olmaya, adamı sen kimi koysan kontrol etme mekanizm olmalı. Şonda yurdun para katmalı. Doğru. Men sana bir misal getireyim ha Muhammed ağa. Men yankı teknikumda işledim de molimçilik yankı hünerinde asistent bolýardym. Dili gowulamak, şondan soň asistent bolýardym. Ondan yankı manifestasiýa boldy. Yankı işe gelme, iş taşlaýyş boldy. Hemmedem aýtdy, mene gelemek diýip. Menem inni administrasiýany gollaýyn diýip bolýa men gelir nidim de. O yankı administrasiýanyň başlygy diýär. Yok gelme diýär. O sen hakyň diýär. Sen gelip gollasaň, bulan hemme eden zady biderek bolýar diýär. Gelme diýär. Şeň, başlygy diýär, gelme diýär. Gaýtyp sen emes, sen häzir gelseň, bulan ýöne nimesi, bulan boş bolýar diýär. Yok. Başarsan menem geljek geldi. Ünsür. Başlyk Türkmenistana protest etjek diýsen, bular näme diýär? Biz ýa 20 oktýabrda belläsek, eýýam gelip döwlet ýolbaşçylaryna işgärlerinden gürleşin egerde şol protestde çykaýsa, gün işden gowulýar, ýaşawyny işe gelmedi işden gowulýar diýip gaýtyp gorkýarlar. Ine Fransada näýil men ham gurulmardym. Ýa men şunu gollaýyn diýip bardym. Bolýa men geläjek diýsem, yok gelme diýär. Sen gaýtyp sen bozýan diýär hemme gady. Oýan. Sebäbi bu bizim hakkımız diýär. Bizim yankı teknikumda bütün Fransa diýär. Bu bizim hakkımız. Biz hökman ulanmaly, sen ulanmasaň, onu problema diýär şonu. Bize problema boljak, ulanmaly diýär. Ya bizim hakkımız protest etmek. Şonu ulanmasak diktatorlar emeli gelýär. Doğru düşünün adamlar. Biz näzarçylygymyzy bildirmeli. Näzarçylyk bar bolansoň çykýar. Eger näzarçylyk ýok bolsa, oturun yerimizde ine men Fransadan, Muhammed ağa Kanadadan bildiňe öwür dururduk. Men gidip ýa hökümetler bilen gürleşip Türkmenistanyň ilçelerini baglardım. Türkmenistana pul uratdyrardım, kömek etdirdim. Bir topardatdy ederdik. Gynansaňam biz görüşmeli bolýar içindäki zulüm bilen. Gynansaňam zalimler alyp ýatda hol Türkmenistany. Egerde sen Daşary işler ministriň Daşary ýurt döwletde narkodiýlary pul alyp gidip çykarýan bolsa, nämen gur haýda uzatman bar. Nämen at uzatman bar. Han düşündürme. Men şoňa tup düşünemem. Ve Murada men bir mesal guraýyn, şu biziň ýanymyzda Beri diýip bir şäher bar, ştadan 30 kilometrden men ýaşaýan ýerim. Ondan şu bir uly highway, uly ýol, nem utuban. Ondan şonda biri maşyn sürüp barýar, neme? Bulaşıp Suriýada, Suriýada, ondan polisiýa hemmeler naruşa etip barýar, polisiýa taklaýar ýa-ni. Polisiýa taklanma piyan ýa-ni. Çünki maşynyň içinden yarak, taýin, oklu taýin yarak çykýar. İçinden näçe 300 mi 400 gram heroin çykýar. Ýa-ni aristawat etýär. Aristawat edip türmäge batýar. Şu ýa-ni bir aý mundan öňçe sud boldy. Sudunda sudya şol ýa-ni çykardy. Bilýärmi näme üçin? Näme üçin? Bilýär. Polisiýa diýe oň ýol düzgünni bolan üçin saklapdyr. Ne narkotik bar diýip diýär. Ha. Düşünýärmi? O diýe ikinji ol diýe ýürüýte. Bilmeli şoň narko, şonda saklap bilýär, ýoksa saklap bilen ak diýär. Şol üçin diýe naruşat edýän üçin israf töletýär. Bar indi bak tutmuyor o narko, indi tutmuyor o. Güvenip bilmese pali. Bizde näme?
Üstlerine bak. Şol için politsiya öz kanunçuluk borcunu yerine getirmeli. Ona berilen palnomoçiyeden hızlı oturup la etmeli. Çıkardılar yan çıktı. Muhammed men sana bir zat edeyim. Türkmenistan'ın polis ministri öz polisin kanunu bilen o, konstitusiyanı bilen o. Ağol bilen ağol. Konstitusiyanı bilen mi İşleri o? var ama. Avuğuna barın basın alın yığınan deyip gürlemezdi, korkardı. Bilen o. O zaman men bir zat edeyim, hormatly izleyijiler. Her şu 91-nji ýyldan bäri dören Türkmenistan'na bir tane polis ministri, emhemeni ministri ya adalet ministri halkın öňünde jogap berip gördümi? Ýok. Her wagt prezidentin öňünde jogap berýändir. Arkadağım, prezidentim, taparmat Türkmen başyym, kelle başyym, ayak başyym, haramdağım diýip gürleýändir, ýöne halkym diýip gürleýänler. Olar bize hyzmat eder oňa. Biz olar saýlandy oňa. Şoň üçin ine men her wagtda aýdýan, döwleti biz kontrol etmeli, hökümeti kontrol etmeli. Hökümet kontrol etmeli, korrupsiýa. Ine banditler. Şol için hemişe devleti federasiya etmeni öğrenmeli biz. Biz olara federat ne o bize? Biz olara kanunçılık işine ramka salmalı, kanun bilen işlediğimeli. Ne ola bizi ne becek? Awo sen olar ramka salmasaň, seni tutup basýarlar, korrupsiýa etdirýärler. Eline yardım mümkinçilik var. Men şol birinji, men şoň üçin aýdýan, birinji biz nime etmeli? Kanunçylyk Federasiya etmeli olar. Yine de biz gaýdyp gelýär esas temamyza Muhammed ine Суда с грузами из Ирана боевой корабль Зеленский сказал о ударе по Каспию. Ine şu ýerde ýazylýar haýty fregatlar nime boldy. Bu ýazylýar şunu bir min. Şunu öýdän men. Dur innekide mkadýar. Ukraina ударила по кораблям из Ирана. Defense Express раскрыли подробности атаки. СБУ поразило 3 судна и платформу на Каспе. Иранское оружие. Pardon. Reklamı bir minut. Neme bir tane İran nemetti Dışarı İşler Ministrliği bir tane adam ölüptür, bir adamın yaralı olupdur şu İran'ın kararını. Avo. İranskiye tak, СБУ поразило 3 судна, 3 tane paraxod ýarýarlar. Avo. Bir tane platformany, ortaň platformasy ýarýarlar. Yani Kaspy'da ortaň platformasy var, şöyle ýarýarlar. Şu ýerde dinläwler, ýa-ni aýdan adyny. Men başga da ady görkezjekdim. Her speak, okay. Ya şunnamydy şol? Bir minut. Reklamasy geçdim. Ýa-ni şu ýerde hemme nefti zavodlary okýar-da, ýa-ni Ukrainanyň bombit eden nefti zavodlaryny. Lukoil'un nemesi. Yok, bunda da yok. Başka men materially gördüm Muhammed. Yani Ukraina Russiyan kartada yani Russiyan territoriýasynda hemme nefti zavodlary okýar-da. Neft öndürýän zavodlar we haýsylar bombalanyny diýip yani şoň 30% bombalanypdyr. Görkezýär. Indi Muhammed men näçip şunu şu tema nime orta goýdum da senim gollaryň. Sebäbi ine Türkmenistan döwleti Türkmenistan'ın benzinini, dizelini ve beýle nevi dönümlerini ve beýle önümleri ortada urudyada yani uruşun üstüne benzin sepýär. Häzirki günde Zelenski Ukraina bütün dünya tarapyndan gollanýar ve eýam bir topar döwletler bilen ara alyp maslahatlaşyldy. Zakonny etsel, egerde bir döwlet Rossiya gollap berýän bolsa, yani uruşa kömek edýän bolsa, onda şol döwletiň zawodlary zakon etsel bolup biler. Diýmek, Türkmenistan egerde dowam etse benzini, dizelini nime goýmana Rossiya onu Türkmen maş zawody we Seydi zawody zakon etsel bolup biler. Yani şoň üçin egerde şol zawodlar bombalansa o ataly gaçyp gidýär. Yani boldy katastrofa bolýar Türkmenistan. Ine sizin asuda asmanyňyzy howp astyna salýan ataly oğul. Şu asuda asmanyň aşagynda iki tane diktator haýsy tarapdan size howp getirir, onu diňe Allah bilýär. Bular bir sowgat, nekompetentny, hiç sady oňra noktalar, hem ýerde ýöne ýa-ni ol
kriminal ýaly kriminal variantlar bolýar. Niýe-de gazanp bolýar. Ol erti döwletiň bombalanor, erti döwletiňe ziýan ýetir, o zatlar teýdiler. Bu diňe pul, gözüňiň önünde diňe puldur. Halk bolmasa, halka hyzmat ederdiler. Halk däl pul bulunmagy. Ine şu arada da sen öz pikirini aýtdyň Muhammed abi. Men dolu golnaýan Murad aga ýanky diýenim gözde ştada eýem Amerikalı duýdurdy Türkmenistan. Türkmenistanyň demir ýolunyň üstü bilen Irana bir tofor datla gelýärdi. Kitaýdan ortaýatdan ýarag ýaşaňa degişli datla. Amerikalı eýem iki tane köprü ödem Türkmenlen ýaşaýan ýerinden geçýär. İkisinem bambid etdiler. Yani Türkmenistan'ı duydurdular. Görýärmi? Biz bilmeýän mi diýme. Siz näme etseňiz görüp otyr. Eğer şunu bambid etýär, ýene eger şolar poýuzda gelip başlar, bütün Türkmenistan'ın demir ýolundan bambid eder. Şu adam Ukrayna şeyle. Wende Ukrayna men ýa-ni aýtdym ama Kazakstanyň prezidenti Tokayev Putin aýtdy, ýatyryn diýdi. Bilýärmi näme üçin Tokayev şonu aýtýar? Sebäbi Ukrayna uruşy ýeňip barýar. Putin'i mecbur edip barýar eýem uruşy ýatyrmaga. Olam haýsy taktikat bilen. Bütün nefti prerabato işi zavodlaryny vurup otyr. Ortaýadan Weilberg skladlaryny vurup otyr. Ortaýadan Kaspiýň üstü bilen Irany iwerýän paromlaryny vurup otyr. Ortaýadan Kaspiýň üstündäki platformalaryny vurup otyr. Şeýtir Putin'i mecbur edip otyr uruşy ýatyrmaga. Bir de gelip benzin berjek bolsa o belli uruşun üstüne eýem odun üstüne benzin sepýany. Hükmenem Ukrayna etýär. Onda 10 ýarak edem dähmetleri, azanan üstünlükleri hiç da. Dünyada Ukraynany gollap otyr, şulady edem üçin sebäbi şu ýol bilen Putin mecbur edip bilýärler uruşy ýatyrmaga. Bu orada Putin'i gallap uruşy gollap uruşy dowam etdirjek bolýar. Şol üçin очень опасная игра. Şol üçin hökmenem Ukrayna gurýar. Hökmenem gurýar. Eger şoňa subutnama tapsa, Türkmenistanyň şoňa iwerýärligini hökmen gurýar. Muhammed ağa, ine Türkmen Iran ferhedi bombalanyny Türkmenler bilen okşany. Maňa habar geldi, bombalanyny Amerika bombalady şol Hytaýdan ýürüte kiçik ýa mikroschemalar gelýän ekeni. Şonu bombaladylar da inni ýa Hytaýdan ýa-da şo tarapdan hiç sap gelmedi ýaly etdiler häzir. Kontrol aldylar, polny. Sen diýişiň ýaly köpüýinden bombaladylar. Inni Iran blokir etdiler. Türkmenistanyň köp çykalgaty ýok. Häzir ine ünçeren bolsam Gruziýa ýa sansa nimedirli Ýewropa tarapyndan Rossiýadan neft alyp perrabotka edip ona Ýewropa berýärdi. Ona wagt berdiler. Şu plan unuçeli şonu sen durul başga istoçluklar tap sen başgaça işle. Rossiýadan harid alma, Rossiýa sansan aşağında. Ine bular näme nimetdiler? Bular Türkmenler bilen ýa-ki Türkmen prezidentini çağırıp şo ýerde Türkmenden gaz aljak bolýar, neft aljak bolýar. Neft önümlerini aljak bolýar we Ýewropa tatjak bolýar. Gruziýa häzir etjek bolýar. Olam ýa-ki Rossiýaň istoçluk hökmüne ýagny pastavşik hökmüne Rossiýany Türkmenistan çaljak bolýar. Elbetde Türkmenistan ol boş ýerini ýetirip bilmez. Onça newdem ýok. Onça ýa-ki gaz transportam etbilmez. Ýa şo wagtda ortaýda kömek eder. Tankerlarynam ýaralaryň orýal bolmaz. Şoň üçin Türkmenistan uly ýa-ki apasny oýunlary ýydy. Gatop oýunlary ýyp başlady. Sen dogry aýdýaň, men ılanlaşan teň bilen bir liniýa Rossiýa, Iran arasynda Türkmenistan. Şu liniýa düzelmeli. Rossiýa Putin gitmeli, Iranyňky ýa-ki rejim çalşmaly we şoň ortasynda duran Türkmenistanyň rejimi çalşmaly. Başgalaçy ýok. Şoň üçin ine hormatly ilişler, biz 27 oktýabrda hökman üýüşüp öňe çykmaly. Öňe öz häkimligine baryp şöýde nägelikleri bildirmeli. Saat 10-na ýerden biz öňe çykmaly. Her kim öz häkimligini, öz ýa-ki etrabynyň öňüne çykýar, welaýatyň öňüne çykýar,
Aşgabat daşynak ýaşayan oglar köşkü. Başga lazymyz ýok. Şeýdip biz ýa-ni öz erkinligimizi, öz adaletligimizi gorap bilerdik. Başga aç ýok. Muhammed ağa ýeni bir video bar, şondan görkezýän, tamam. Şu video bilen biz tamamlaýar, oňa sen kommentariýa açdyk. Night is high, heavy with regret. I trade the roads for all our hearts have met. Ine ýalňyza bir aglap duran türkmeni gördük. Öden предприниматель, baý oğlan, talantly oğlan. Inni başga bir aglap duran türkmeni görýär, maşgala. 6 ýyllap ýa-ni maşgalan ýol açdy, öýüne gelmeýändir. Aýal 6 ýyllap çaglar öýde ötürýär. Gidenler çagaty 3-4 ýaşly çagalar häzir barsa kakyny tananyk. Muhammed ağa. Üntür. 6 ýyldan soň öýgelýän kakyny çaglar tananyk. Ne şu ýaly agyr ýagdaýlarda kimde kim bizde ady alatly döwlet we gülýal döwletimiz we asuda asmanyny diýse yüzüne tükürüm şoň. Şol adamlar häzirki rejimi ollap, benin tepip, şol saklapdylar. Şol adamlar bar bolan soň şu rejim gaç giden o. Ne şu arada da bir sen kommentary berdim. Bir şu Türkmenlerin häzirki hakyky gününe şol hemme Türkmenleri değişdi şu waka. Şu sebäbi ol bir video goýdum men bir owada hiç adam yok. Bir gelipdir näçe ýyldan soň owada adam yok. Hemmesi immigrasiýa gidipdir. Yani işlemäge Türkiýe gidipdir, Orsiýada gidipdir ýene. Şu Türkmenlerin şuňky ýagdaý. Men ýöne bir zada aýdasym gelýär. Bir topar adamla Türkmen niye, Türkmen tarihi, Türkmen muzikası, Türkmen dep desturu falan. Vatandaşlar bir derek öğrenmeyi anlama. Bir derek bir Türkmenle deyip yalanla döşünü de vuracak olma. Türkmen halkının, Türkmenistan'ın önüne şun bedbahtçılık geldi. Şu bedbahtçılığın sebepkari belli. Biz eger şun kul, şu haramdadadan Türkmenistan dinleri bilmesek, biz bir derek özümüzde Türkmenlip yok. Bir derek Türkmen muzikasını kovuyoryak, Türkmenlip özümüzde kovunup yok. Türkmeni getiren bedbahtçılık getirip olan adam ayrı bilmesek, bir derek özümüzde Türkmen değil mi? Bir derek otada ay Türkmen aydımı, Türkmen men Türkmen dep destur deyip bir derek şoň hakyny gurrun etme. Eger watanmy tüýýän bolsaňyz, Türkmeni tüýýän bolsaňyz, Türkmenin taryhyny oňjak bolsaňyz, şuň pul tarihi öz borjyňyzy ýerine ýetirin. Şuň Türkmenin başyna bedbahtlyk geldi. Şu bedbahtlygy biz dindirmaklyk bizim borjymyz. Biz şonu yerine getirmeli. Biz şu bedbahtçılıktan halkımızı halas etmeli. Gelin şun kun öz yurdumuza eye çıkayım. Doğru ya Muhammed ağa boşlayan. Yine bizim bir iyilişimiz ya sen gelle çıkay ya Qurbanov. Oturun yerinizde halkı yaman sağda görýäňiz adamları çıkmalı diye de. Yine men şu iyilişimizi öğrenecek bolýanlar. 5 ýylda men opozisiýa bolup ýördüm. 5 ýylda men edin protestlaryň sany hatawy ýok. Dürli döwletlerde. Maňa pul berenem ýok, özüm gidiýän, risk alýan, hemme adam edýän, özüm edýän. Türkiýe, Ukraina, Ýewropanyň döwletleri, Amerika, biz terrorist diýip tutulgam, üstümizde batışlarym edilip durum, biz edýär. Sizden bir gedek haýyş edýär, bir gedek ýöne. Biziň eden işlerimize seyretmeýän. Bir gedek çykaýyn.
bir jigedek eden. Bir kanunum derdi. Bir kanunum de. Bir kanunum da kanuncu. Ondan siz çıkmasanız biz hemmemiz ne yeňmeli. Aydın. Ine men barjak da Türkmenistana. Men baraýyn. Men çıkaýyn. Sen çıkýarmyň? Elbetde ýok. Sen men bilen çıkmak sana has howply. Sen özüň bir näerlik kökmüne çık, ýuwaş-ýuwaşdan. Ol ýanky howpsuz. Men bilen çyksaň, seni atarlar. Sen konkretna pozisiýa. Ýöne bilip çyksaň, ona sana düşünip bolýar. Şeň tapawy. Ine şu komentariyada şu ýerde bizim videolarymyň aşagyny komentar ýazmany gorkýarlar. Sebäbi biz hakyky çıkıp ýöne ýanky anekdot aýdyp halk güýmämizok. Biz konkretna şol iki adam tutup etmeliýär. Biz konkretna siýasatymyz şolary aýryp demokratiýa goýmak siýasaty goýýar. Baran yerimizde de çıkışlar edip işhanları kowlap, işgärlerini kowlap, ol Türkmen OBS'daki vekilini kowlap, minister vice-premierleri kowlap biz getmiyor. Hani sen çıktı da şundan kowlap gören vice-premier göreýän sana. Fransuz telewizionyny okudy şonu. Edýär şonu. Gerek ýerine bizim eder. Biz çıkın 24 saat durun biz barar. Fikir etmeýän biz çykdyk, ýeňdik. Ýok. Yeňiş boýunça 2 aý biz durmaly. 2 aýlap biz ýan gazatlymyzy goramaly. Siz birinji gün çyksaňyz, galan 1 aý 29 günni men ýanyňyzda. Birinji gün çykaýyň. Ine şu ýerde. Onuň üçin alyp gel çykyş etsen gel nemet biz hemme zada ýetişýärmiz. Egerde şoýa baryp çykyş etmek mümkinçiligimiz bolsa sizden soramardyk, eýem köçeli aýlanyp durardyk. Buna da menem bir daha edeyim şakılma. Bende şu vatandaşımın iki varyantı var da. Birinci varyantı hükümeti işleyen adam. İkinci varyantı, şunya diyen adamlar. Yani bütün halkına unnayt ya men binamız, men bivecdan, men imansız, men korkgan, men nelaz edeyin adam deydi şu. Eğer normal adam olsa, sizin aytýanyňyzda hawa dogry bizim hakkımız talep etmek, bizim hakkımız ýurdumyza eýe çykmak, biz şu ýurdun eýeleri, biz eğer imanly, wejdanly, watan söýýän adam bolsak, näme üçin ýurdu talap oturan adamlara ruhsat bermeli ýurdumyzy talamaga, közemäge adamlar dime, diýmeli. Ondan inni bize diýse, men Türkmenistan'a ettim şunu. Bir aýdasyn Türkmenistan'a men şu zady etmedim diýip. Men İran'la görüşdim, Türkmenler için hemme de türmesinde de oldum. Etmedik de. Ondan sonra daşarı ýurtda biz. Şu zady etmek bilýärmi näille hapany biz öz üstümize aldyk. Bize näille zat bize diýilmedi. Neçe zat bize diyan yeterli maddi, manevi, maralın tarafta. Biz şunun hemmesini şu atlım Türkmenle bu hazır ganimatlaştı. Men bilen gepleşmeýärdiler, gorkýardylar birden men Türkmenistan'a geçim berledim. Gidibilmerini. Biz köp zady ýetirdik halka ayağa kaldırmak üçin. Şu adam bizim canımız howp astynda. Bizim kahraman aktivistlerimiz, hani Alişir bilen Abdullah, ondan sonra student oğlum ortayetten alıp gidilendiler, Farhat'la, hani? Biz edip otuyor. Biz daşarı yurtta bolsak, biz sizi koray bilýär. Biz sizin sesiniz olu bilýär. Biz sizi zat diýdirmeýär. Şol üçin biz size aýtýar, häkimlige barıp, talep edin. O bir yaşayış de. Näme üçin bizim vatandaşlarımız daşarı yurtta işlemen? Näme üçin? O bütün ovan adamları yok. Berin yerlerde aykalları. Näme üçin berende? Neftin, gazın, pulunu sarp edin yurdun iqtisadiyetin kaldırmana. Yurdun içinde zavod, fabrik kurmana. Näme üçin edende? Näme üçin Sungut işgärlerine
prava nasopsvınıstı beren da azat muzikalar netmeni, özleri, televizyonu açmana, konsertler koymana, ne için ruhsat beren da? Ne için sizden ruhsat almalı konsert geçirmek için? Ne için men kitabımı çap ettirmek için bir haramzade berdim Muhammed'den ruhsat almalı? Men bütün ömür zahmetim halka alasa satın alya, şu men mülkün şu hünerim, şu men nasıl esvam bilen kalmalı. Bir tane Türkmenistan yazıcıla kitap yazı çıkarabilirler mi? Ondan şunu sen talep etmeden sen bir namus, bir vicdan, namussuz, imansız adam. Siz şunları talep edin, biliydiniz de biz bütün dünya cemiyetçiliğini, bütün dünya kanunlarını sizi kolladır yana edelim. Siz hem kanunu yol bilen talep edin. Sesin yok burada, sesin yok. Men diyecek oýandardım, mümkin şuloğulun öz pikirçe doğru aýanlar. Köp adam mümkin pikir şeyledir. Ýöne bir zat oluşun. Ýeki özüňiz çykjak bolsaňyz çykmaň. Köçe çykın. Rayon çykın. Etrap çykın. Velayet çykın. Onu bir günde çykmalar. Şoň üçin biz öňünden aýdýar. Taýýarlyk görüň, birek bilen gürleşiň. Daway çykşaly diýip ýa-da mesçitde, sadakada, toýlarda gürleşiňde başlaň. Ananyň dine men borçlu ýa-da Muhammed aga borçlu ýa-da siz borçlu, hemmemiz borçlu. Şu meseleni çözmesek bolan o. Hökman bir çözmeli, bizim kaptalyna ýa-ki şoň ýeňişine bir şärik bolmaly. Ona ýa-da ýok. Şu neçeli şeýle boldy. Indi beýtmeli. Şu strategiýa hiç da getiren ok. Hemmemiz şärik bolmaly. Hem protesta, hem ýeňişe, hem ýa-ki şulugurna görüşe. Şulugurda görüşe. Başalaçy ýokmu? Ananyň. Häzir sizin ýa-ki bir wepalyňyzdan, bir watançylygyňyzdan şu zatlar bolup geçýär. Şu zatlar durmaly. Indi biz ruhsat bermeliler şolara. Ine bäerde biz gıygyryp otyryp protestler edýär, aňyr edýär, bärik edýär. Bizim günümüz gülýärli. Bizi gollap edýär şonu. Sizem gelle orýaly bolsaň, ine gelle etdiýseň, ona saňy gerekkä şol. Düýünden. Onu biz etmeýänem şonu. Geri beriň şeýini. Ýaşyň ahirine düşünersiňiz. Etmeli ekeni. Ine biz ini düşdük 91-de galmaly ekeni. Niýasy getirmeliler ekeni. Şonu gollamalylar ekeni. Ini düşdük. Siz bir ýitirmäň şol zatlary. Muhammed aga, şunla biz guturaýaly efir ýa ýa 1 saat 47 minut etdik. Bolýar burada. Bolýarmy? Taňa köp sag bol, şeýle gelip öz pikiriňi aýdýanyňa we hemme watandaşlarymyza, ýyldaşlarymyza köp sag bolun. Bizi golýanyňyza, öz pikiriňi aýdýanyňyza hiç wagt kyn görmäň, pikiriňizi paýdaşyň şu ýylan aşagyndan. Maslahatyňyzy, pikiriňizi, tankydyňyzy erbet gowy bolsun ýazyň, kyn görmäň. Ine men görkezýändirin her wagt. Erbet bolsun, şu tögünmeseňiz bolýar. Men görkezýän. Ýalňyş bolsun, tapawy ýok, görkezýändir. Sebäbi ol bizim pikirimiz. Bizimki biz öz aramızda birinci düşünmeli. Birat etjek bolsak. Eger biz öz aramızda düşünüp bilmesek, biz ýa-ki meseleni çözülemok. Şoň üçin ine biz sizin bilen her wagt maslahatlaşýar we şu 27 ýerimizde ol ýöne bir günnäl Türkmenistan döwletiniň döredilýän güni. 1920-nji ýylda 20-nji oktýabrda Türkmenistan döredildi. 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda ikinji Türkmenistan diktator döwlet döredildi. Biz inni şu güni täzeden öz döwletimizi gurmaly. Türkmenistan döwleti, halk döwleti. Şoň üçin sizi çağırýar. Hoşta bolun, inlik gepleşikler çeldi. Janyňyz sag bolsun. Hormatly. Hoş sag bol. Sag bol Murada, sag bol. Sag bolun.